27-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman ogullarym sorag bölük jogabynyň nobat gijesi. Allah tebarek we taala hemmejemiz çekýän zähmetini kabul etsin. Fetwa makamy bir şerigat ugurda falan zat dogry ýa dogry däl diýmeklik, falan zat halal ýa haram diýmeklik, falan zada ijaza bar ýa ijaza ýok diýmeklik bu bir hewre bir ýagny bir hatarly ýer şi. Gaty bir ynsanyň bir imany bilen ynsanyň bir etikady bilen bir oýnaýan ýagdaý. Onsoň şo taýdan biziň hemmejigimize şi bir ulakan bir ders ki bilmeýän zadymyza bilemak diýmeli. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem biziň pygamberimiz. Şondan göňde ynsanyýetde adam ýok. Emma Resul aleýhissalam-da öz şi 23 ýyl pygamberçiligiň içinde bize pygamber bolup täýin bolup-da ta dünýeden gitýänçä inçeme wagtlar bolupdyr ki şondan gelip bir zat soralanda bilmese musulman doganlarym şol bilemak diýipdir ýani. Onsoň şu taýdan biz hem şonuň ummatyndan bize hem şol bir aňrybaş olgu görelde şo bize haýsy bir zady aňk aňyrsyna ýetmeseň kamyl şoň hakynda ylmyň bilmiň bolmasa dogrulygyň hakynda bilemak diýip aýtmaklyk sorap bererin diýip aýtmaklyk şy gaty bir gerekli zat. Hazreti Ali razyýallahu anhu bir wagtda Kufede fetwa berip oturan millete dinden diýanatdan gürrüň berip zat edip osam Kufäň adamlary şo zamanda bir edepsizlige zatlyga şo zamanda-da meşhurmyşjyk bular. Osam şonda oturanlaryň biri bir zat sorapdyr. Hazreti Ali razyýallahu anhu menberiň üstünde soranda Hazreti Ali razyýallahu anhu men bilemak diýipdir. Onsoň bul adamda bila nisbet dolan akynam diýipdir, bilmeýän bolsaň menberiň üstünde näme işleýäň ony diýipdir diýýär. Onam ol aýtdy diýýär, eger men hemme zady bilýän bolsam, onda men arşyň üstüne çykardym diýdi diýýär. Hemme zady men bilýän bolsam, men arşyň üstüne çykardym diýdi diýýär. Onsoň şo daýy musulman doganlarym, şu zatlary biz öz ýaşaýşymyzda gaty derňemeklik gerek. Senden ýaş kiçi bolup soralsyn, ýaş uly bolup soralsyn, Her bir ýagdaýda bolsun wagtyky bir zadyň hakykatyny bileňak, bilmän dursaň, hatda ogluň bolsun, hatda gyzyň bolsun, hatda zenanaň bolsun, şoň hakynda men muň hakynda ylmym ýok, bilemak diýip-de tawazu ygtyýar etmeli. Ha, tawazu ygtyýar etmeli ki, şol barahym Allah tebarek taalaň bir gaty bir söýjek zady inşallah taala. Baraýly sorag-jogaplara. Salam aleýkum. Waleýkim salam. Salamat. Gowmy halyň? Elhamdülillah. Allahu akbar. Salamat bol. Jan pälwan soraň bolsa aýda. Ha, Aguljan Allahu akbar. Salamat bol diýen saňa kuwat. Salamat bol. Soraň bolsa aýdam. Agun, e, alo. Soraň bolsa aýdam, eşitdim. Aguljan bu laýbyňda bir zat etdiň, e, bir gürrüň boldy, şonda maňa şopa boldy bilýän. Bu diýdiň namaz okaňda sen öz okan zadyňy özüň eşitmeli diýip bir söz aýtdyň-da. Hawa, ondan şun men bir tahala berkord etmändim şu mowzugy. Näce men bir hadis barmy, rewayet barmy, aýa aýaka ýok mundan. Nirden diýdiň şony? Musulman doganlygyň soragy geçenki live-da men sorag menden soradylar ki namaz okaýaňda Nagadar gaty okaýan, nagadar ýuwaş okaýan. Ol ýuwaş okaýanda ilki bäri başy näme? Özüň eşitmeklik. Haýsy bir zat okaýan, öz okaýanyň özüň eşitmeli diýip aýtdy. Musulman doganymyzyň indi sorag şuň üstüne kaýaşyna aýat bar. Hadys bar. Biz mukallede mezhebe henefi. Wagty bir adam bir mezhebe mukallit bolanda, delilül mukallit kowlul mujtehid diýýär. Mukallediň delili näme? Şu mujtehidiň kowly. Aňyrda Ymam Azam rahmetullahi özi bar, şägirtleri bar. Arka-arka şu Henefi mezhebi goryp maňa saňa ýetiripdirler. Bolmany bir Henefi mezhep, şu mezhebiň içinde muhtabihi diýilýär. Şu zatlara fetwa berme diýip aýdan gürrüňde bar. Şoň üçin-de şu kitapda birahat ýani bir kitapda, iki kitapda, üç kitapda ençeme kitapda Kebarahyň kyraatyň wagty bir okaýarsyň, iňki beýany başy näme? Şol özüniň özüniň bar eşitmekligi. Ondan Ahunjan. Jan. Ahun. Alo. Şu sen şu şu şu, şu mowzuny Ebu Hanife aýdypmy ýa Muhammet sallallahu aýdypmy? Gara gördüm. Şu gürrüňi Ymam Azam rahmetullahi özi şägirtleri şu Kurandan, hadysdan çykaryp bize aýdypdyrlar. Näçe bagyşla-da, men o-da bir Ymam Azam-da bir adam eştat edipdir, şuny nirden diýipdir, men özünden diýipmi ýa bir Muhammet sallallahu bir zady barmy, medreki, gowly barmy, men sen namaz bolmaýar diýdiň, ondan ben beter ýagny maňa bir şok baryp bolupdy. Men bu gat namazlar Şu wagt biz namaz okaýas. Şu tekbir tährime Allahu ekber diýersiň. Ta Ýamaşa Esselamu aleýkum we rahmetullah diýilse, şuň hemmesini Ymam Azam rahmetullahi mezhebine daýanyp, şoňa ynam edip okulýar. Biziň muň içinde bar ahym, saňa diýsem ýüzden ellisiniň delilini bilip bilip basamda, şola bilýärler musulmanlar. Ha, ha, tamam. Onda sen biraz diýjek bolýar. Biraz diýjek bolýar saňa. Gulak asyny. Sen şu adet çenli bir meriz gördüňmi? Bir adam gördüňmi merizläp, doktor umumyk barsyn, doktor mutahassysa barsyn, Sowuk tagassa baranda, şo dawa-derman ýazanda, munyň näme bolýa, munyň näjre bolýa diýip şo dükderden soralýamy? Soralmaýa. Bärden soralýa, haýsy dükder gawy, palan dükder gawy. Tahassusy barmy? Hawa. Sowuk tahassusy barmy? Hawa. Şoňa barylýa, eýnen şoň aýdan kebine görä, hiç jyňkyň çykarmanjak, soramanjak, gözümiz kör ýaly şoň aýdanyna amal etýäs dämi? Dinde, diýanatda-da bilmekligiň ugruna çeniň aýby ýok. Dükderiň de baraň şonda haýdan sagdan bilen biljek onuň aýby ýok. Emma dükder düşündiren bilen biz düşünjek bolup duranok oň hakynda. Eýni dükderden baryp soramaýşyň ýaly din diýanatda-da şu fowky tahassus adamlar bar dinde. Şolara etimat edilýär. Şolaň sözüne gulak asylýar. Olarda delil Ahun näde? Ahun näde? Boldy. Bilýän indi bildim ka şähetde bildim. Biz bir Muhammet sallallahu delil hala men işime men zat etmeýän bilýän ahyr bäri diýme Muhammet sallallahu bir zady ýok Ebu Hanifeden eştat edip zat edip Sen ne bilýän zat ýok. Şu sözi aýdyp dur. Sen ne bilýän zat ýok. Ýok indi hoý ýok bolsa ekelde. Ýok gürrüň başlan gürrüň ekeldi men ekelip bereýin ol aýry gürrüň. Sen şu wagt näme jüret bilen ýok diýip aýtýaň. Ýok sen ahyr hibi men ne walla Ahunjan men sen bilen jedel etjek däl. Sen fakat diýdiň Ebu Ýok Ebu Hanife diýdiň Imam Ebu walla Ahunjan men Walla men şu wagt elmiýetim ýok şu wagt Imam Azam rahmetullah Elmiýetim menki sefir. Hop sen sefir bolsaň sen Elmiýetim benim Ho sefir bolsa men bir ýok zady zat edip bilmeýän kim. Men hala senden sual edýän men muhteremana diýen aga barmy ýokmy diýen sen eba bolýa diýen aga sen imam Men saňa aýtdym. Imam Ebu Hanifäň gowundan diýipdirin bolýa diýen men zat etmeýän men taý weli maňa sen maňa bir zat ekgelmediň ki mesela. Sen nämäň hakynda ýok diýip aýtýaň ony. Ahun aga Şoň dediği Ýok, sen äkelmediňmi? Ýok-da. Aha, boldy. Ahunjan. Dost, musulman dogan boldy. Men sen danajak bolup durma. Sen ýalňyşyp dursuň. Sende inçe adam Aha, bäli men ýalňyşyňy başga adamlar ýalňyşmasyn. Sen näme etmeli ýok diýip aýtýar. Sen ýok diýip. Ýok, elmiýet ýok men ahun. Seniň gepiň bilen men aýtdym. Sen diýdiň Imam Ebu Hanife diýipdir. Mene Hanefi mezhep. Hanefi mezhep bolandan soňra men fakat fetwada kefa edip berýän. O aňyrdaky deliller meň ýanymda däl. Delil mujtehediň ýanynda bolýar. Hiç bir ahun fetwa berýärler. Ineme şu wagt Hanefi mezhebiň fykyny okaýarlar kitaplarda. Şuň hemmesiniň delili, eşidýäňmi? Bärki oturan ahun bilene şu aňyrdaky etimat edip aýdylýar. O sen indi gelip galaç adam, sen onda delil ýok-da diýmäň näme. Ahun, men diýmeýin, delil ýok diýmeýin. Ala Sen beý diýmäň dogry däl. Sen näme diýmeli? Sen şeý diýmeli bolýa. Gulak as indi. Ahunda. Diýdiň, gara gödüm. Biz ejaza mi Hawa, diýdim ki, diýmek. Ýa diýdim diýen akmy? Diýdim ben. Ýalňyş da. Sen beý diýme. Eşidýäňmi? Sen beý diýmäň dogry däl. Sen diýmen ahun aga şu aňyrdan delilini maňa köketseň diý. Hop çeşme inşallah taala. Indiki jelesä çenli men tahkyk edeýin. Allah taala nesip etse saňa delilini aýdar. Ha, ha, dogry, boldy. Wele, men de Imam Ebu Hanifaň taby. Monta diýmen, set derset Imam Ebu Hanifa de bir eştat edipdir, mümkin hata etsin, mümkin islah. Imam Ebu Hanifa mesum däl ki, şuny kabulyň bardam. Men diýmen, e, men özüm Hanefi ki, Hanefi mezhep, Hanefi mezhep bilen şonuň men özüm garaçy Ebu e, Ebu Hanifa görä, şonuň zat eştadyna görä ulamalarymyzdan eşidip, sen ýaly ulamalardan şeýle biz Namazymyz, täretimiz, arazamyz şeýle. Monta diýip bir ýerideki aga Imam Ebu Hanifaň bir eý bombeste etse Imam Ebu Hanifaň gowuny muhteremane diýek ba tamam ehtiram. Ha. E, tutmasak bolýarmy ka Sen tutmasaň boljak bolýan bolsaň, sen Ymam Azamyň hetdine ýeten bolmaly, ýa şoň bäri ýaly duran bolmaly. Sen şu derejä ýetmeseň, sen şu derejä ýetmeseň, sen şeýdip keplemek dogry. Dereje Ahun derejä ýetmerek däldi. Derejä ýetmerek däl. Mogeýk aga. Delil ýok bolsa dereje gerek däldi. Gardaş. E, Kurandan, sünnetden delil bir muga diýen bir muga hala. Imam Ebu Hanifäňem öz diýipdir diýä aga, meniň bir muga sözüm Kura, te, Kurana ters bolsa, hadise ters bolsa uruň diwara diýipdir, şeýle gepi bolmaly. Imam Azam rahmetullahi aýdypdyr, başga ymamlar aýdypdyr. Şo Imam Azam şony kime aýdypdyr? Saňa aýdypdyr, maňa aýdypdyr, kim aýdypdyr şony? Hawa, biz aýdypdyr. Biz aýdan zady ýok. Musulman mujtehid aýdypdyr. Aha. Mujtehid adam aýdypdyr. Aha, muj. Sen şu wagt bir wada fowky tahassus adam, bir däne doktor fowky tahassus. Agam meň beren nuskam ýalňyş bolsa, şony maňa hem red ediň diýip aýtsa, amdan am adam şo fowky tahassus adamyň eden ýalňyşyny düşünip başararmy? Ýo, ahun düşündim. Indi inşallah sen deri birämet ekgel diýen men özüm şopa bar et boldy şol gaýra. Sen şu gapdalyndaky saňa şu kelläňe gera berýän adamlar bar. Şola gaýry mukallet. Lillahan. Ejazy men kelläňe Lillahi. Şolar ekewede sen gapdalynda oturyp kepleýänle mezhepde bar ymam adam ýalňyşýar. Biz ymam adam mäsum diýemzok. Ymam Azam rahmetullahi aleyhiň özünden kowul bar. Men kefin Kurana ters bolsa, guruň diwara diýipdir. Hadise ters bolsa, guruň diwara diýipdir. Emma aýa Ymam Azam rahmetullahi aleyhiň iradyny aljak adam şu bütin türkmen sährada barmy? Öyle ýene bir zat diýeledi. Ymam Azam zamanynda o gat e, teknoloji ýokmuş. Elan öyle live-de gepläp otyr, zat edip otyr. Monta Ymam Ebu Hanife bir hetde şaýt diýeli hala men Eşden zat masal bir hetde ýetmän bolsa ki hemme mesail zady. Ela masala ilme e, esre ilme teknoloji fennaweri rahat meselem irtibatda seri bir şopa bolsa zeň urup soraýla zat edýele serirek bir elme ýetip bilýele diýe. Şaýat şu zamanda bir adamlary bolsun sen ýanak gaga Imam Ebu Hanifeden ylmyň ýokary bolsun diýek. Şeýle mi? Gardaş Ymam Azam rahmetullahi aleyh wagtynda Ymam Azam rahmetullahi şu mezhebi düzüpdir. 40 däne ulama huzurynda oturyp, şu 40 däne ulama bilen olaň bilýän aýatlaryny, ahadislerini, we aýat diýen, aýatdan istinbaty ahadisleri Ibn Teýmiýe rahmetullahi aleyh we serahaten kitabynda getiripdir. Bu zamandäkiler ýetigsiz gardaşym. Ilmi ki şo tada barmyşdyk, bu tada ýok. Sen bu aýtýan gepiň gaty ýalňyş. Şo tadäki sahaýy eliplara sahabaň bolupdyr, tabeýiň bolupdyr, tebe tabeýiň bolupdyr. Fakat delili bilmekde, delilden delil çykaryp düşünmeklik gürrüň. Ymam Ämeş rahmetullahi aleyh tarif eden o-da, Ymam Ämeş rahmetullahi aleyh bir mejlisde otyka, Ymam Azam rahmetullahi şu mejlisde oturanmyşdyk, bir gelip bir meseläni sorapdyr. Bir gelip bir meseläni sorapdyr. Olam şonda Ymam Azam şonda jogap berdi diýe. Oň oturan muhaddisler bar, muhaddis hadis bilýän ulamalar. Ýa ymam bu jelil muny nirden çykardy diýipdirler. Ymam Azam hem-de şol muhaddisiň özüne aýtdy diýip, sen falany falany hadis aýtdyň, şu hadisde şu gürrüň bar, şu hadisde şu mana çykýar diýip diýe. Şonda şo muhaddis aýdypdyr, bize daru satýan dükder siz diýip diýe. Oň seni jawan oglan gelip siziň kelläňize näme guýupdyr-la? Ejaza berme kelläňize nöwede. Siziň kelläňize näme guýupdyr-la? Şo Ymam Azam şo zamandaky adamlaň ylmy bilimi bu zamanda şondan öňe geçipdi nauzubilla Ymam Azam mäsum däl. Ýöne Ymam Azam-da ýalňyşmadyk däl. Ýöne Ymam Azamyň ýalňyşyny aljak adam bütin türkmen sährada bir adam-da ýok gardaşym. Bir adam da tapylan Näme diýýärsiň ahyn? Kurandan sen şo biraz tefsir etjek bolsaň, ijaza ber. Kurandan şo biraz tefsir etjek bolsaň, 25 sene ylym gerek. Şo 25 sene ylym Türkmen serada, awal mende-de ýok, bütün türkmen awlyň hiç haýsynda ýok. Bir hadisden istinbat etjek bolsaň, 160 dan eýläk şert bar. Şo şerte ulaşsa men bilemok, ikilenjende bütin türkmen halky hiç kim bilenok gardaş. Sen näme diýip ýa gardaş? Ahunjan, Ymam Ebu Henife tacı serim, menim mezhepbaşym, muny kabul edýän däl. Mun ol men gepimi gepläýin. Muny men bir mugt tän urjak bolmaýyn Ymam Ebu Henife. Tacı serim monta diýen hala bir ýerde şaýat iştiba eden bolsa mäsum däl diýen. Hala bir sözi gutar diýen. Inşallah sen şu delili äkgelseň men wagyz minnetdar boljak. Şul özüm bir Gaýa bar da bilýän gaýa. Gaýa Hasan diýseň o-da Hasan diýen. Huseýn diýenok ki. Men saňa ony düşündireýin. Olar eke siziň keýpiňizde gelip ýa toba etmegiňiz gaty gaty kyn. Şu wagt özde inälekem şu wagt indi Aga Mehdi diýip bir gürrüň açdyk-da. Olar özde şu Aga Mehdi diýip bir gürrüň açdym-da şu wagt indi. Şu gürrüňde şu teýifde gaýry mukallit bolup mezhepden çykyp şuňa meňzeş bolup ýören adamlar şunuň toba etmesi gaty kyn. Näme diýip? Şol Henefi mezhebe görä düşünenaklar. Emma olar ikisi şunuň adyny Osmany dakypdyrdyňyz, älemde ýüz-ýüzden düşünip durlar. O näme diýip? Şol olar mezhebe gaýyl, mezhep aýdan bolsa bolýar, mu'teber ulamalar bar, biziň gürrüňimiz ýok diýip düşündirýär. Emma size düşündirmek o-da, şu wagt ona mäş dagy bolmay gürrüň berip duran bar. Men şeýle aýtýan, hä şeýlemi ýa diýeňok. Ýene öwrüläp şu öňki nawaryňy aýtýan gardaş. Ses Sesim kabul ahunjan ahun. Ýene bir däne şopa şunam diýýär indi bizämet. Bizä täze bir şopa baryp boldy elam bir page instada gördüm. Ejazam ahunjan bir şaýat mun ejazat etjek däl. Perwan kepli. Sen saňa da sen hakeda. Perwan sen aýdar. Tamam tamammy? Ha saňa ejazat sen gidar. Garabadym. Assalam. Aleyküm. Ahun näde ýaşmalyň gowy dämi? Tamam. Ahun näde şu Ja. Şu oglana çile galypdyr falan diýele bilýäňmi? Hawa. Onuň şony meselem tünekden geçirýele zat etýele bilýäňmi? Onuň şuny ýardyla dogry dä falan falan diýele şu näzire şu. Meselem tünekden geçirip o başdan alyp näsiri şeýtdile. Meselem çarşenbelerine näçe wagt şeýt gezýele. Türkmen arada şi oglanjyk dünýä gelende çile çile diýip bir meliçilik bar diýerler bilýäňmi? Biz-ä şu meliçiligiň näme etýändigini bilmedik. Ýöne çilesi bar, çilesi bar, habardar bolmaly. O 40 güni haman çilesi bolamasyn diýip. Biz-ä düşünmedik şu çiläň näme ederdigini, alla şu gyzdyrýarmy, bilmeýän satany bişýärmi, bilmeýän dil peltekleýärmi, bilmeýän gözi boklaýarmy, nämelerini biz-ä bilmedik. Onsoň eger şu bir dert Ýardyla horlanýar. Ýardyla hor galýar, ýardyla temiz galýar. Meselem şu söz. Hop, ýene ganymat taňry ýalkyn bir öwrendim. Eşidýäňmi? Şonam şu derde eger dert bolup gaýta bir zat derman edilýän bolsa, tüneň o tüneňden o tüneňe geçirmekden peýda ýok. Bula hurafat. Haýsy bir dert dawadyr, dermandyr, pomaddyr, iýmedendir, içmedendir, okymadandyr, çüplemedendir. Şu zatlar hem aýby ýok. Tüneň o çetinden o çetine geçirmekde munda munda bir peýda ýok. Munda hurafat. Ol şony soraýyn diýdim ahunlar. Walla garabat. Saňa ýalkan. Salamat. Soallaryňyzy uzak ýazýaňyz, şu okymak kyn bolýar. Zekatyň hakynda meň bir has beren bir gürrüňim bar. Otam şony gözläň inşallah taala. Inşallah kän jogaplaryňyza ýetersiňiz. Köplenç gürrüňde şony elhamdülillah aýtdym men. Haýyş edýän öwrüläp ýazmaň ki başga olardan wagty almaň. Hop baraýly. Bäh bölegi. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmetullah. Pälwan gowmy? Ussat arma Allah kuwat. Bar diýseň. Sag atýorsyň. Durgun elhamdulillah. Ussat men wagtyňy aljakka soalym da ýok. Ýöne häki häki oglan geldi ýaňy gaýry mugallet. Hawa. Indi wada şu jürek gaýry mugallet gelýäni bu bende huda men bet güman boljak ki men mezhebi hanefi diýip du. Ýöne bir haýyşym bar. Her kim gelip sual soraşsa ki indi hiç. Meselem şu dost oglan ýanak etekde peňkäni goýupdyr. Bulam hoş gel ýok bilýäňmi? Ýöne her kim behs etjek bolsa, hökmän teswiriň görket diý, bileýli şoň kimdigini bilýäňmi? Belli bolsun kimdigini, kimiň tarafdygyny, eger wagen ýüreginde şu behs etjek bolsa gelsin teswirini görkezsin. Eger bahana tapsa, men diýse bu wagt aý köýnegim dogry däl, öýümiz dogry däl, falan dogry däl diýse, gat et diý, git ol öýe diý. Ýa git-de köýnek geý-de gel diý, sogran gel diý, teswir menen gel diý. Şularyň teswirlerini göreýli bize. Hawa. Boldy boldy. Gawmasa. Teswirlerini görkezmeýärler, oňam aňyrda kimdigini biljek, ýa kimiň arkasyndan kepleýenini belli boljak. Şulara bizahmet hökman soraş teswir bilen geldi şolara. Boldy inşallah. Tamam. Bolýar, assalamu aleýkum. Waleýkum assalam. Bilýär. Pälwanlyk gawumyz, sagman otyrmy? Gurban Hajy ahun gowy dämi halyň? Alhamdulillah gowy. Jan soraň bolsa aýda. Meňki bir möhäkiräk eger başga adam bolsa o öňçe sorasyn. Pälwan seň sesiň gelýämi? Kepläp gör. Biriňiz galdyňyz. Keple aga sen. Hop. Aýda. Hajy ahun. Jan. Eee, gaty okuyylýan namazla näçe näçe namazlar e, gaty okuymaly, seri okuymaly, töketmeli. Öde eger ymam bolsaň, ertir namaz, agşam namaz, ýassy namazy gaty okuyylýar. Öýle namaz, birden ikindi namaz näme diýýär? Içinden okuyylýar. Bolsam enfiradi Ýo, men dogrum o-da. Hä. Mysal gaty okuyylýar, ýagny basym okyp töketmeli. Basym namazy basym okymaly diýen gürrüň ýok. Ýöne ymam bolaňda şo bir öz şerigat boýunça bir belliden het bar, şony uzaklaşdyryp ol jamaat-da bilýäňmi işli adam bar, dertli adam bar, aýak ýoly gyssaýan bar, ýaşuly bar, şolaň halyny derňäp ortamyýana ýeňiljek okymaly. Çalam okymaly diýen gürrüň ýok musulman doganym. Ýöne meselen şu wagt tarawa okylýar, gataňrak okylýar, jynaza namaz okylýar, gataňrak okylýar. Jynaza namaz ki özi duran ýerinde bir bolasa bir iki daýyga ýarym bolýar ýa bolanak. Tarawa namaz, tarawa namazy ki sen şu wagt şu türkmen ilde bilanisbet nagadar ýerlerde bar ha okylýar, awala şo wadyr-wudyr, wadyr-wudyr, wadyr-wudyr okýar bilýäňmi? Ondan soň rukusy aýdy, seždesi aýdy, Subhane bil azim diýdirene, Subhane bil ala diýdirene haçan galyp, haçan galyp, o namaza sogap ýok, olara goşulyşmaň. Namazy Ýok, o jaýynda hetde-de. okaýmaly. Jan. Ýok, biziňkiler o, o hetde-de ýöne bir seriräk okylýar-da, bäki halat atdy, bäki namaz bardan. Aýby ýok. Hala bir O hetde ijaza bar. çaltrak okylýar. Subhane rabbiyel azimiň üstüne aýtýaň, Rabbiyel alaň üstüne aýtýaň. Semiyallahu limen hamide dikelip bir Rabbena lekel hamd diýmek ijaza berilýär. Biraz kyraatyň çyramaja okaýaň, millet-de düşünip dur sen näme okaýanyňy, şähitde ejada bar irady ýok. Oham öňräklem e, biri senden bir äkiden soraşdy, bir e, mamla zatlardan soraşdy şu wagtkalardan hawamy? Oham onda sen oň aýtşy ýalak düşünip başar, ýani o düşündirip başarmady-da. O aýtjak boldy, şu wagt ýani men özüm-de görýän-de, şu wagtlam meselen telef berýär bir ýeri. Oham munda berende näme etýär? Ýerine meblegi äkini ýa bir çeke ýazýar. Gapdalyndan-da do beraber edip-de sefte alýar. Hop. Öylemi? Hawa. O taraf men çekim ýa seftem ýok diýse-de näme etýär? Bir ýeri ýazyşýar ki, gyýmat şondan näçe beraber ýokar. Oham bir aýt bu da aýtýar-da men ýa bu ýeriň diýe näme näme şo durşuna äketjekmi sen diýe ýa bir meselem bir gyýmaty urup şondan kem galanyny goýmaly etjekmi diýe o-da ýok diýe öňünde. Bu ýöne zamanat durýar diýe fakat zamanat durýar men ne seň ýeriňi aljak bolup durmy ýa öýüňi aljak bolup durmy diýip aýtýarlar. Ha. Oňam ertek erteki günde näme bula selef ýani bir göklük mamla etýärler ýani midenem şeýtjek bolýar o ýygnanda bir hoýsaly bir zat bolup da tarap berip başarmaýar. Oňam o otada näme etýär? Hem gidip çek defterine icra ikisini ba hem goýýar. O tarafdan meselen ýer ýa öý ýazan bolsa gidip tarafyň öýüni ýa ýerini alýar. Dogry. Hawa. Şu wagtda etýän amamyl etýän adamlaň külli häkisi goýunlar süzrek. Wede Kuranda Allah teberek we taalaň iňki ulukon aýaty Kuran bar sure Bakarada ýa eýýühellezine amenu iza tadaýentum bideýnin ila ejelin musamman faktubuh wal ýektub beýnekum katibun bil adl o mes setir şu eşitýäňmi Osman Tahadan. Şu Allah teberek we taala şu taýda ýazmaklyga bozmaklyga. Gyl galembend etmeklige tabşyrypdyr. Hokmunda mustahap. Onuň manasy hem özbek özüne bek diýýär-dä. Hom Pygamberimiz diýipdir, imanly adam bir çukurdan iki tarap işlenmez diýipdir. Haýsy bir şeýle bir ýagdaý gelen bolsa, ýa sen şu wagt seniň aýdanyňy zady eşidip durlar-da şeýle dälmi köp adamlar. O geljekde-de muny eşiderler, şony şu öwünçäginden gaňrak iýilmäkä, çeňňä düşmäkä, tora düşmäkä şu zatlaryň pikirini edip, Şol bir gapdalda wekili bardyr, bir zady bardyr, aňyrsynda kagyzbendisini, galambendisini höwre gaýymlap, toras çamaly adam. Hudaý saklasyn, bila nisbet näme, bi, ol adamlar iki şeýtýärler, ola dinini dünýä satan adam. Otam şolaň toruna çamaly habardar bolmaly bolýarsa. O. Ohm, bi indi bilaň indi mamla edişde näme? Bir hänim bir aluw ýok, beruw tarap pul berýä, ertek gün palança pul bolmaly, yzyna pul goýdurýa. Ady selef. Ýok, pul guýdurmak dogry däl. Selefde sen arpa al, bugdaý al. Özüň ek ýe, ekmegiň kän muşkil ýok. Il arasynda tapylyp duran zady bar hem senemana piş haryt-da selef diýenleri. Şol piş harydy öwren arzanrak alýarlar. Ertir gün pul berse dogruja haramda. Arpa alan bolsa on ton, bäş ton, şoňa getirip arpa bugdaý bermeli. Näme alan bolsa şony bermeli. Pul alsa o dogruja reba aslen dogry däl. Ha, ohamda baha bi kazyla ýa wekile-de aýtýa, aga jan diýe, sen ike diýen bir meblek ýazdyň däm çek diýe sen şu mamlaňa görä. Näme diýip sen gapdalyndan diýe sesde berýäň näçe beraber. Ber mahy diýe. O bu-da näme etýä? Aňyrky taraf diýe aga be sen diýe maha şony berseň-ä men berýän, bermeseň-de men berip başarjakka falan. O-da däme gyssanyp dur, çäresi ýok kesip alýarlar. Seň aýtýan zadyň dogry biziň aramyzda selef alýan bar ýöne men seň aýtýanyňy heniz göremak beýtýänler bolsun sadaja şu öz gyýmaty şu hetde zemanat alýarlar şu hetde göňde her kim etse bu gaty ýalňyş. Hop Pälwan sen başga soragyň barmy? Bar hawa ondan şu işanlyk bir adama işanlyk meselen palany palan işan diýilýärda. we falan hoja diýilýär. Şu näme möwretde nä forum bolup işan bolmaly, nä forum bolup hoja bolmaly bir adam bolajak bolsa. Bolajak bolsa o-da Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýh hamana. Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýh ylymly, bilimli adamyşdyk. Osam Berekella men şoň şoň gürrüňinden aýtjak bolýan hawa. Osam bir gije ýatyka, bir gije ýatyrdym tüýüniň tüýüniň ýarynda Dört atly gelip turgul diýdiler, Habarymyz bar saňa forsat jaýynda, şol ýerde ärler bar görgül diýdiler diýip, Resul aleýhissalam holafalar zatda gelýärler we şu suratynda bar ýa 8000 kelamy bilgil diýdiler diýip, galyben pygamber şuň diline elini degirýärmi? Şoparyň şoň Hudaýtagala ylym beripdir bir gijäniň içinde. Bu diňe Magtymguly şahyr rahmetullah hakynda däl, ençeme adama-da ummatystanda bolan zat. Olam şu işanlyk, hojalyk diýen zady Şeýle bir dişde bir ýagşyzada, ýagşy adamlar gelip-de, saňa öz ylmyndan, biliminden berse, Hudaý tarapdan gelip-de bara bir muhabbet bolsa, eşidýäňmi? Şoňa diýilýär-de, şondan göňde başga bir, o näme etmeli? Öşe berlen ylmyny amal etmeli, şo ylmy bilen, bilimi bilen musulmana hyzmat etmeli. Bu ki türkmen iliň arasynda bilmeýän men dişimde Behawetdini gördüm, ony gördüm, muny gördüm, Bilmeýän saňa doga bermeklige munda men ejaza bir zat ine şu meň arkamda tefsiri Azizi dur şo diýýär jyllaň üstünden bolýar diýýär jylla gelip diýýär gawy adamlaň ruhy bolup bir zady bolup diýýär şoň dişinde huşunda gelip diýýär şu suratyny adamlary allaga salýar diýýär haýsy bir adama işarlyk berildi diýip ýaňky düzgüne doga tumar bermeklige gelse oňa şeýtan sataşypdyr Ol adam alyp barýan sürgün dogry däl. Haýsy bir adam ýaňky ýaly Magtymguly şahyr rahmetullah adamda ylym berip, bilim berip, tagwasy, imany artyp, millete hyzmat edilen bolsa, hä ol adama barahym bir dereje beripdir diýseň boljak ýaly. Hop, başga pälwan. Oham bi Indi bu sen bir neferi äki öňräk Hajy Ahun Merdani diýdi. Bir neferi näme diýip sen diýdi saýlap diýdi palany restegar adam diýip diýdi çykaryp diýdi doga etdirtýän diýdi doga etjek bolsaň özüň etmeli la diýdi bilýäňmi? Baham birnäçe neferden de sen özüň de hatda polis pasokda sözlük aýtdyň. Baham kitaplaryň birine kitap Şeý diýip aýtdyň-da sen bir nefere diýdiň, doga etdirýäňiz, şo doga et her kim öz doga etmeli diýdiň. Nirede? Nirede doga etmeli diýdim? Men şo Toý sadakadan soňra Şony aýtda. Şony aýtda gulagyma. Toý sadakadan soňra işim ýok. Şu wagt sen meni kepleşdiň-da bilýäňmi? Men saňa şo maňa doga atyp ber diýsem bilýäňmi? Köp şunda aýyp ýok-da. Ýa sen şu wagt maňa bir doga atyp ber diýsem. Şunda bir aýyp ýok, eşidýäňmi? Biziň gürrüň otada ol taamyň gürrüň diýip aýt-da sen başda gürrüňi. Hop, sen soraň aýt aga. Ýo men indi şu sorap otyryn, soraşymdan sen maňa aýdybeki, ola başda birendere düşünsin-de. Wa sen şo şeşi diýýäniň bar ha, ola diýip aýtýar, birentekle diýip aýtýarlar, küllen dogry däl diýipdir diýip. Ýo musulman dogan beýle däl, o-da doga Ködürek motiwasiýa bolmasynlar diýip aýtýar. Ha, o-da doga etmekligiň öz bir tertibi bar. Pygamber Hudaý aleyhisselam nagadar dualary desti jemi edipdir. Nagadar dualary enfiradi edipdir. Nagadar dualarda elin galdyrypdyr. Nagadar dualarda elin galdyrmapdyr. Olam şu dua bodunda Pygamber Hudaý aleyhisselam haýsy bir duasyny haýsy bir şekilde eden bolsa, şony eýnen şo suratynda etmeli, üýtgetmeli däl. Hamana, sufraň başynda pygamberimiz doga edipdir, elini galdyrman doga edipdir. Sadaja Elhamdülillah, ellezî et'amena we sakana we jealena minel muslimin diýipdir. Ýa başga doga zikir pygamber edipdir. O şoňa meňzeş bar ahym, sen başga kemanyň sen deşiň, aýak ýoluň dogany pygamber okypdyr. Aýak ýolun bärik gaýdanda okypdyr. Suwa çümeli bolanda okypdyr, suwa çümelden çykanda okypdyr, aý görende okypdyr, güni görende okypdyr, ýel ösende görüpdir. Şu okyp şu dogalarda pygamber elini galdyrmapdyr dämi? Şu taýdan şu dogalar çünki pygamber ähli sünnet da, sünnete mutabyk bolmaly, şu taýdan şu dogalarda musulman dogan elini galdyrmaly. O şoňa meňzeş haman sen şu farz namazlardan soram Hanefi mezhep boýunça bir sap üýşüp doga etseň bolýamy hawa eliňi galdyryp hawa şoňa şu hetde ijaza bar. Bir sapar ijaza barmy hawa bir sapar ijaza bar. Iki tarap iki tarap ýok diýipdir-de. E şu bir tarap bolýan bolsa şonda şu bir sapar etmeli. Sen şu toýda, ýasda ýene bir zatda-da şo suratynda sen toýda taam iýersiň, öýdünde taam iýersiň. O-da şo suratynda tertip duasy çoparyň. Pygamberimiziň biz ähli sünnet-da. Biz ähli sünnet bolanymyz derekli sünnete mutabyk bolmaly. Bir edilýän sybraň başyndaky keýwana üýşüp barahym bir doga etýärler kabul bolsun diýýärler. Soram biri Kuran oky ýene bir zat. Bir pygamberimiziň sünnetine muwafyk-da däl. Hanefi mezhepdäki kitaplara bir muwafyk däl musulman doganym. Indi ştada aýdypdyr, bir zamany diýipdir, ki bir gahytçylyk bolupdyr, zat bolupdyr, ohm şonda diýipdir, Allahümme inne kunna netewesselu ileýke bi nebina feýestesqina diýipdir, gümänim meň dogry okyşym. Ol bar ahim istiskan gurduňda, ol istiskan gurduňy ýagyn ýagmadan çyn düze çykýarlar, şonda desi jemi doga barda, desi jemi doga atypdyr, irad ýok. Munda yrat ýok dämi? Berekella wede küllen wede her bir ýerde pygamberimiz haýsy bir ybadaty namazdan, aradadan, haçdan, haýsy bir zatdan şony bir şekil bilen eden bolsa şony üýtgetmeli däl. Inädeki meň arkamda Merkat dur. Şuň Babut dawatynda Ýaňky hajyň möwsüminde, haja garşy gidilende şu kitapda bir bähs bar. Uzak gürrüň etýär. Gürrüň nämäňsine? Şunda Mekgä baraňda, Mekge şerifi göreňde, eliňi galdyryp doga etmelimi, eliňi galdyrman doga etmelimi? Ol okan bir gürrüň. Aý, baba, näme şu gürrüň boljagyň şunda? Eliňi galdyryp doga etseň, doga et, etmeseň etme, türkmen şeý diýýär-de. Eme kitap beý diýmeýär. Kitap şo pygamber ştada näme edipdir diýip durlar. Ahyrda şuňa fetwa beripdirler, Mekge şerifi awal başdan görende eliňi galdyryp doga etme diýipdir. Näme diýip? Çünki şo zada pygamberimiz şony şeýdipdir diýýär. Düşündirip bilýärmi? Ýagny Beni Umeýýe diýen bir däne tabeýi bar, Hazreti Omar razyýallahu anhu bilen tawaf edip gezip ýärler. Om Ýagny Beni Umeýýe näme diýýär? Men diýýär, ol rukny ýam dört däne rukn bar-da Mekgäniň dört töwereginde. Şoň manahym, on şo Hajarul Aswad kysmy şolar şe Esselam edip sypalaýar-da, on şonda diýýär men rukny ýamanyny sypalaýar. Rukny garbyny sypalajak boldum diýýär. Şu el-aýagymy çermedim, şeýtdim diýýär, Hazreti Omar nätýäň diýip diýýär. Onda men men sypalamaýynmy diýdim diýýär-de. Onda pygambary gördüňmi şony sypalan bolsaň? Onda ýok. Onda el çek-dä diýen gürrüň aýdypdyr. Pygamber saňa ol güdämi diýipdir, bilýäňmi? Onuň şo taýdan aýtjak bolýanym, hajymyzda, arazamyzda, taam iýmemizde, sadakamyzda, toýumyzda, ýasymyzda, nikämizde, Sellämizde, sakgalymyzda, haýsy bir zadymyzda pygamberimiz bir ybadaty bir şekilde eden bolsa, şony hiç üýtgetmeklige hakymyz ýok. Ne kemeltmäne hakymyz bar, ne känetmäne hakymyz bar. Şu wagt hamana jynaza namazy okylýar türkmen iliniň arasynda. Jynaza namazy salam berseň doga etýär el galdyryp. Şu kitapda dogry däl diýipdir. Näme diýip dogry däl diýipdir? Çünki pygamberimiz ençeme jynaza namazy okypdyr-da, jynaza namazyndan soňra jynaza namazyň özi doga. Ýamaşjadan soň sen pygamber elini galdyryp doga etmäpdir. Sen pygamberyň okan namazyna bir zady artdyrýaň diýip şu taýda Barahym kitap aýtýar. Şonuň şu taýdan şu duýga eger biz gelsek inşallah köp zatlar hal boljakda inşallah taala. Indi meň bir ahyrky soalym bar. Bu da indi bir forum merdum agideti bolup agidetine giren zat diýip, älemi? Şu wagtky zyýaratga zatla bar-da indi. Kän ýerlerde zyýaratga bar, ymamzada bar, zatla bar. Indi şu taýdan bazar çowuryp edip, zat edip otyrlar, harydy-huruş edip otyrlar, işim ýok, zyýaratgah gelip otyrlar. Indi seň öz dikgaňdan, öz äkiň mezhebi tarapdan nä nä forum şu wagt şu bolup duran zat bar, din tarapdan nädire dogrumy? Boljak bolsa ejaza barmy, ýokmy? Gabrystana zyýarata gitmeklik mustahap. Sogaply zat. Haýsy bir belli bir günde bara bellemekden-de bir kän häkisi ýok. Duşenbe gün, bişter penşenbe gün şu iki güni kitapda men gördüm öňe sürýärler. Haýsy günde barsaň baramaly. Bu-da erkek adamlara dogry. Zenanlara gabrystana barmaklyk hanefi mezhep boýunça hasy türkmen ilganyky hijap zat raýat edilene dogry däl. Onsoň gabrystana barmaly bolsaň iňki gowusy öz gabrystanyňa barmaly. Şu taýda eneň ýaty, ataň ýaty, Doganyň ýaty, dostuň ýaty. Gabrystana barmakdan maksat näme? Iki maksat bar diýdi Pygamber Hudaý salam. Gabrystana barmakdan bir şu ölüp ýatan adamlar öli ýaly hantama, şolara haýyr-doga etmeli. Bir hadysda gelipdir, omýerdäni kulhuwalla okyp bagyşlamaklyk şu ýatan adamlara. On ýa näme okyp bil, fakat men Ýasin oky, Tebarek oky, Kuran gabrystanda bol, hemmesiniň sogap bagyşlap gaýtýarsyň, mundan hiç irat ýok. Gabrystana barmakda biraz şu maksat, şolara doga etmeli, bir-de öljegiňi ýada salmaly. Şundan başga maksat ýok. Oňam owal başdan gabrystana barmak mustahap, sogaply zat, barsaň-da öz gabrystanyňda barmaly ki, sen şo taýda gowrak gam bolýaň, pikirlenýäň, oýlanýaň. Galypdyr bi töwerekdäki bar-a, hem bu taýda Halat Nebi, o taýda Danyşman ata, o taýda ýene biri, Ol bir gabrystanlar ýeke şuňkun gynansak-da şo zada bazar bolugly, heleke gaçyp gelipýä, mähelle täfrih bolugly, haýsy bir üýşmeleňiňki, çe gabrystan bolsun, çe at çapgy bolsun, çe şoňa meňzeş alahym bir toý bolsun etseň, toýa barýaň, heleke gaçyp dur. Şu şerigata ters ýerde hiç wagtda baryp durmaklyk dogry däl. O näme diýip, şoňki sen şolaryň ýanyna baraňda, sen şolara täýidi emeli, emel ýüzünden şunuň etýän dogry, Aýby ýok diýen gürrüň bar ahym, sen etýän işiň şoň köke diýýär. Meger iňki barjak bolsaň, nesihat berjek bolsaň, ýene bir aýtjak bolsaň, onda irady ýok. Ýogsam bu gabrystanlar iki, bu şforma zyýaratgahlar iki, şo tak barmaklygyň şeriat taýdan ejazasy bar. Emma şu taýda hem barjak bolaňda, çünki şo taýda hereket gatyşyp dur, Kalam şerigat zatda bolup dur, diňe nesihat bermäne barmaklyk dogry, ýogsam o tak baryp olaň sanyny köpeltmeklik musulman dogan ol dogry däl ýöne barjakmyň eneň ataň şeriatymy soram bir halwat wagt şeýdäp barmaly. Indi şu wagt baha öz gabrystanlarymyza biz barýas etýäs ýöne Halyt etme senana biz barýas indi bir pygambar diýip at getilen tarap bir merhumda dogry dälmi? Hawa. Aha, indi şu şu ýatanyň faziletine, şu ýatanyň ýani bizden öwde şo diýip baha, indi şony bir arada wesile edip bir Allah Taala hak etýär. Tewessul etýär. Doga. Hawa, doga etýär. Ölüp giden adamlaryň hakynda eger bar ölüp giden adamlary wesile etjek bolsaň, awala pygambarlar bar, hemme kişiden göňde. Soramda pygambarymyz bar, hemme pygambarlardan göňde. Soramyň sahabalar bar, tabein bar, tebe tabein bar. Sahabalardan bärdäki adamlaň bidune bir hiç bir betbini ýa bir zat, olaň hakynda bize aýat, hadys iniňsiz Alla şu jennetimi ýa jenneti dämi? Ozam şo taýdan bärdäki adamlaň öwür at tutjak bolsaňa ýa Alla pygambarlaň hormatyna, şehitleň hormatyna, sahabalaň hormatyna, öwlüýalaň hormatyna, gawy adamlaň hormatyna diýip, şu suratynda palanyň hormatyna diýip aýtjak bolsaň, ýa pygambarlaň, ýa sahabalaň adyny tutmaly. Ondan bärdäkileriň adyny tutmaklykda bar-a musulman dogan, bu bir gelşikli zat däl ýöne. Çünki sen şu wagtam il arasynda palany ölüpdir, hop sen jenneti jähennemi sen näme bilýärsiň? Oň hakynda aýat hadys ýene söz. Oň şu taýdan olaň adyny tutmaly däl. Mutlak suratdan ýa Allah öwlüýalaň hormatyna, pygamberleň hormatyna, şehitleň hormatyna diýip doga etmeklik dogry ýaly. Ýöne Halid ibn Senan bir pygamber diýip aýdylgylla. O hem ha şondan öň seň ýanyna barýaň, ýanyna baryp aýdyň aýtýaňda. Şo Halid ibn Senanyň gürrüň bar eşidýäňmi? Halyt bin Senanyň üstünde gürrüň bar. Pygamber diýen-de bar, pygamber däl diýen-de bar. Yhtylafly gürrüňden göwräňizi çekiň. Näme bilýäň, dagyk bize belli däl. Aýat bar Kuranda, gapdalynda hadys bar tefsiri Teberiden, Pygamber Alla Hudaý Tagalaň özi Ala fetretin miner rusul, Eý Muhammed Mustafa, sen pygamberçiligiň gat bolan wagtynda geldiň diýýär. Ýagny Isa aleýhissalam bilen pygamberiň arasynda pygamber ýok diýip Kuran gelip, Kuranda geldi. Sure-i Maidede. Ondan soňramda şoň eteginde-de hadys-da bar. Pygamberimiz özi aýdypdyr, men bilen Isanyň arasynda nebi ýok diýipdir. Ony aýtjak bolýan men bir gapdal ýykjak bolup duramok gürrüňi. Iki gapdal ulamalaň delaýylleri bar. O bijire bir gürrüňiň zady muny at tutmaň musulman doganlar. Mutlak sen pygamberiň hormaty sen hormaty dilemeli şeýdemi? Şu geçen pygamberiň hormatyny dilemeli inşallah taala. Hawa bir bir e, Nigeriýada diýip de eşitdik, ýa müdünem bir Katardadyr diýip de eşitdik, bir ne dünýäň bir näçe ýerinde bir de ştada Halid ibn Senanyň gabry diýip näçe ýerde aýdylypdyr taryhda men ony bir yzarlap gördüm dogrusy. Dogry aýtýanyň he dogry. Indi iş bir entekle diýýärler, siziň agydaňyz, meselem, e, Wahhabilaryň agydasy, ondan sürim dogry däl diýip aýtýarlar. Onda siziň de agydaňyz biziňki, biziň aý äketsimiz ýalak bolýar ki, onda siziňki-de Elhamdülillah. ýok ki, parhy ýok ki. Elhamdülillah, öde men hakymda Amanullah Harasidow adyna beter tebligat kän bolguly. Beter teleke tebligat kän etdile. Muny näme tebligat kän etdile? Şonça başdan gürrüň şi taammiýet, ämin ýene bir zat boldy dämi? O menber-de olaň elinde, biziň elinde menber ýok, elinden geleni etdile şular. O nagada adamda bar ters düşünigli. Wahabiýetiň mukabylynda biz elhemdülillah dur. Şu şiýaňky barahym şu Kelala tarapdan irräk bir jawan oglan çykdy, şoň hakynda men nawar gurdum, tekfiriha diýip. O şo barahym şoňa şonda da munazara men çagyrdym. O sen şu wagtda şu wagt Aga Mehdiň gürrüňki orta gelir-a, şu Aga Mehdiň de barahym gynansak-da gürrüňi, şu wahabiýet şu ber hilafy mezahibi erbaa bir duýga girmeklik sen hakykat wahabi diýmeseň-de. Düşündirip bilýärmi? Oň asly wahabiler bilen kim biz tanyş. Inşallah indi ertir Allah taala nesip etse barahym açyklama Aga Mehdiň hakyny ikilenjini goýaryn. Üçlenjide niýetim bar, Hanefi mezhep bilen Wahhabileň parhyny aýdaýyn men. Şu biziň öz il aramyzda bar, türkmen arasynda bar. Dagadalysy ketýär-de Wahhabi diýende gur töhmet myka diýýär. Ýok agajam. Wahhabiýet gur. Na dogry aýtýaňyz, nagadar Wahhabi töhmet urýarlar. Äjemde maňa-da urdular. Emma Wahhabiýet bir wagyýeti bar zat. Bir teleke zat özi. Külen ehli we jemaatdan-da de özi. Musulman bilýärsiz olar, kafir diýemzok. Ýöne bir çarçuwa ehli sünnet külen de. Inşallah indiki üçünji hakysynda Allah tarapyn towfik berse, şu Hanefi mezhep bilen Wahhabiler näme näme parky bar. Inşallah bir 30 daýandan inşallah aýdyp berin ta musulman il tanysyn Hanefi mezhep kim, Wahhabiler kim inşallah. Boldy. Yeter wagtyňy almaýyn. Boldy. Bolýar. Taňry ýalkasyn kän açyklamakdan sebäp bolduň. Ýüzüň ak bolsun. Taňry ýalkasyn özüňiz. Bolýar musulman dogan. Özüň hurukçyrak. Bolýar. Salam aleyküm. Waleýkim salam we rahmetullah. Musulman doganyň biri diýipdir ki, biri bar bilen jaý salýar diýipdir. Oňa muny täze jaý sadaka-da berýär diýip. Şoň sadakasyna barmaly. Musulman dogan, bir wagt barjak bolsaň, gardaş saňa toba bersin, Allah Taala saňa toba bersin, towfygy toba bersin diýip haýyr doga çykyp gaýtmaly. Oňa baryp mubarek bolsun diýip bolmaýar. Teki şerigata ters wam alypdyr, bilýäňmi? Oňa baryp barasaň Hudaý saňa towfygy toba bersin diýip gaýtmaly. Ondan soň bärki suratynda sen şu wagt il arasynda jaý sadaka bir zat musulman dogan bir şerigat boýunça bir dogry zat däl. Ýagny iliň arasynda resm bolup dur bilýäňmi? Haýsy bir adam ki jaý alypdyr wam bilen hamana 50 million alypdyr-da, Indi toba geljek bolsa, onuň ýalňyşlygyny bilipdir, owal bolsa bilmän alypdyr, be her näbi, ýürekden gynalyp, dil bilen ýalbaryp, ýa Alla meni bagyşla diýip Hudaýa sygynsyn, ne mukdar şol öýe pul giren bolsa, şol mukdar puly ýuwaş-ýuwaş ýaşaýşyndan çykarsyn, bedune niýete sadaka, sadaka diýip bermeýär o puluny. Bir haram pul ýaşaýşyna giripdir, 50 million, 70 million, şol mukdary ýuwaş-ýuwaşdan nämesini ýaşaýşyndan çykarsyn, inşallah, öý hem inşallah şo suratynda halallanar inşallah. Hawa gardaşym, dogry aýtýarsyň. Şirk şoparym bir basyrgyl zat. Şirkiň hakyny sorapdyrlar. Şirk diýip bir günä bar musulman doganlarym. Ki Allah tebarek we taala Kuranda innallaha la ýagfiru en ýuşreke bih. Her kim Hudaý taala şirk getirse men bagyşlajak däl diýipdir. Om şirk porum-porum. Hawa. Seýi Buharyda bir bap bar, zulmun dunu zulm we kufrun dunu kufr diýip. Zulm bar ta zulm. Kofr bar ta kofr. Her bir kofr adam kafyrçylyga çykarmaýar. We her bir şirk hem adamy muşrik etmeýär musulman doganlar. Onsoň şo däden şoňa habardar bolmaly. Sen şo ryýada bar ahym Hudaý tagala şirk getirmeklik. Men şo gürrüň berip dur. Men şu gürrüň bermekligimde bar ahym adamlary özüme bakdyrjak bolsam, adamlary özüme öwdürjek bolsam şo-da şirke bokuda. Ýöne talap eger şonuň gürrüň etýär oňa muşrik diýilmeýär. Etýän işiň şirk diýilýär. Ştatym bar ahym diýeniň emel musulman dogan habardar bolmaly. Şu başga bir adama muşrik diýmeklik gaty bir gyn. Gyzyl satmaklykdan deramet. Eger şerigat boýunça dogry işleýänler bolsa hiç bir keleksiz zatsyz halaljak zat oň muşkili ýok. Musulman dogan biri ýazypdyr. Şeýle şeýle diýe, şu wagt diýe biz diýe birine lej edip durus diýe-de. Ondan soň Mufti Merdani men da şu tebitde zähmet çekmem, biz bular aýlyk alýar diýip aýtýarlar diýe. Bilýäňmi? Subhanallah. Ýa musulman dogan. Elhamdülillah biz aýlyk alamzak, Hudaý üçin zähmet çekýäs. Elhamdülillahi wel minne biziň hem deramadymyz bar özümize görä. Hudaý Teala köp şükür biz hem bir halal çörek bar ahyn işläp çykarýas musulman doganlar. Men özüm işlämok dogry hakykat. Meň oglum işleýär. Awal ahyr Allah fazlyndan köpden köp şükür biz hem bir halal çörek iýýäs musulman dogan. Ol bir töhmet ol. Baraýly belki joft bolmalara. Demir gyrak boldy. Üç nefere edafa gurdurmaýar, bir göreýin haýsy gelip, ondan men berdim gözläýli. Sorag edipdirler, bir zenana öýden çykjak bolsa, kimden ijazat alýar? Adamdan ijazat alýar. Wagty bir zenana dul bolsa, onuň ijazaty öz elinde musulmanlyk ondan. Onuň başga bir ijazat almaly ýeri ýok ýani. Meger ki enesi bolsa, atasy bolsa aýry gürrüň. Enesiniň ýanynda ýaşaýan bolsa, ol enesiniň ijazat alýar. Ýa öz başyna bir oglan-uşagy bilen, zady bilen öz başyna bolsa, onda onuň ijazat almasyna geregi ýok. Şerigat boýunça öz işlerinden çykyp çykyp başarar daşary. Musulman dogan bagyşla, aýal dogan sen, aýal dogan men gürrüňe getirip başarmaýan bagyşla. Bimeler fakat bimehaýe ejbary, dogry ygtyýarlyda bime tämin ijtimai. Ýeriň zadyň bimesi käki, o dogry däl musulman dogan. Hawa. Aý partner bagyşla, hulasa sorap durla. Tebigat bar, tasawwuf birmi hawa musulman dogan. Ikisi bir zat, parh edenak bir-birinden. Hop. Hop. Salam aleyküm. Waleýkim Salam aleyküm. Waleýkim salam. Salamat ýörün. Ýoluň gowy maly. Elhamdülillah. Kabul bolsun. Waleýkim salam. Ýagşy halyň. Janaý Pakdil soraň bolsa aýda. E, Ajakun şi namaza duraňda jilwaryň ýokary çekilip topuk görünmeli ýa-da? Hop. Topuň görünmeli ýa. Onam şi jorap sap bolanda bolsa, jorap da bolsa şu jorap aýyrmalymy? Hetmen topuk görünmelimi ýa jorap bolsa muşkili barmy şoň? Oda sorag şuň üstünde ki namaza duranda topuň görünip durmaly. Bu fakat namazyň hokmy däl. Bu bitin ýaşaýyşda şeýle bolmaly. Jorap oňa degişikli ýeri ýok. Şoň pygamberiň wagtynda jorap diýen zat-da barmyşdyk. O pygamberiň wagtynda ýaňky jyrmyk bar jyrmyk. Jyrmyk hem geýdirmiş. Oň bir irady ýok. Jorap bilen basylanyň aýby ýok. Äsli şu balaň gürrüňi, jurbalyň gürrüňi erkek adamlara pygamberiň sünneti topugyny kökerip gezmeli. Hop, başga? Indi Ajahun şi ýaňky gök nurette bir dost gürrüň berdi-da. Men bir ýerde eşitdim şu göklügiň gürrüňinden. Eee şi het men baryp bir neferde men göklük aljak bolsam, eee ýerim gelip gögerenli bolmaly. Bir. Ondan soňram gel akadan öten ýylky ýalak, şi ýylky ýalak, e, bugdaý gel akadan hektary bir ton berdi-da. Men gelip tamam bir hektar ýerim bar. Gelipdir adam bir meselem 7 million pul alypdyr, 6 million pul alypdyr, bir ton selef alypdyr. Indi gel akadan işte bir ton berse. Bugdaýda orakda bir ton berse. Hop, tarap etjek sefte beripdir men. Hawa. Aýa indi bir men harjym bar, bir öýüň harjy bar. E, däne sepipdirin. Bulaň teklifi näjek bolýa? Şunda bir açyklap berseň. Awalynda seň aýtýan gürrüňiňki ýeriň gögeren bolmaly, o gürrüň gerekli gürrüň däl. Ýagny sen ýeriň ýok-da bolsa, iliň arasynda pamyk, arpa, bugdaý, haýsy bir zat tapylyp duran bolsa, ýeriň bolman ne bilen sen göklük alanyň aýby ýok. Bu bir gürrüň. Ikilenjiden-de gürrüň şuň üstüne, eger Hoşsali bolsa haýsy bir ýagdaýa düşüpde mähsul alyp bilmesek, Şol adamyňka göklük berýär, şol adama gerekli ki indiki ýyla çenli şoda sabr etsin. Ha. Indiki ýyla çenli şol wezipe içeri işem sabr etmeli. Indi şada tarap etjek sefte beripdir ahun. Tarap etjek sefte beripdir. Bir ekal. Çek sefte beripdirdiň, şo musulman, sen de musulman. Dogry musulmançylyga görä berhurd etjek bolsa, şo sen şo zatlaryňy gelen ýyla çenli Çekin zadyňy üýtgetme bolýarsyň, sen düzägene bir zamanat berme bolýarsyň. Ol indi tegsizlik edip ýamaşadan barsa, alsa, bir zat etse, bu zatlar adamçylykdan, murewwetden, jawanmerdiden gaty daş ýatyr ýagny. Seň mähsulyň bolmapdyr, gözi bilen görüpdi, hoşsaly boldy, ýene-de gelip-de ber diýip aýtmaklyk, bu ynsanyýetden, musulmançylykdan gaty bir daş ýatyr. Hop. Ýene bir sowal sorjak. Jan. Ýene bir sowal sorjak. Ýa geçen siri, geçen siri nobat beter kän aldy ahun. Bilýän geçen siri ýak doganymyz. Beter kän wagt aldy. Ona menden ýene bir sowal sorman ýokdum, basym wagt berýärdim. Şi Erejep aýda arada tutmaly ýa palan bir gürrüňleri bar-da. Arada tutmaly. Eden dogasy bar. Şu Erejep aýyň gürrüňi näme ahun? Bärkala Erejep aýy hakynda kitaplarda nagadar mesaýyl ýazylypdyr-da, şu mesaýyl gabyly etina, gabyly etimat de, ýigrimidisinde palança sogap, onsunda palança sogap, palan günde palan sogap, şu kepleň hiç haýsy gabyly kabul däl. Derkul Erejep aýda başynda haýsy birini tutubiljek bolsaň, araza tutmaklyk mustahap, sogaby bar. Tutmagyňda hiç bir günäkärçilik ýok diýen. Palan günüň palan gününe parhly bar, o günde palan sogap bar, bu günde palan sogap bar. Bilmeýän bir tarap pygamber palan meraja gidipdir, ýene bir aý edipdir. Ýa bilmeýän muň gapdalynda bir palan namaz bejeripdirler bilýäňmi, Erejep namaz diýip bilýäňmi. Bulaň hemmesi bar ahym, açyk aýdaýyn ýalan gürrüň ýaly. Bärden bejeripdirler bulary. Şo Leýletur Regaýypdy şu gaziýe edamasy bar şo şo näjire. Ahsan, şo Leýletur Regaýyp diýip namaz bejeripdirler, inäne men arkamda Reddul Muhtar dur, şony 400-lenji ýyl bejeripdirler diýe. Ne Hudaý aýypdyr şony, ne pygamber aýypdyr, ne Ymam Azam aýypdyr. Bir dil ýurun biri milletiň bilansbet amlygyndan suw-istifade edip, Leýletil-Regaýyp diýip, dörtünji gameri ýylynda bir namaz bejeripdir diýen bolmaz dogry. Ýarym bir ýa sogap ýok şunda. Bir köp günäkärçilik, çünki pygamberiň sünnetine tersdir. Bet et bolup barýar. Ýalan. Ýok da. Bet et bolup barýar da seň aýdyşyň bilen. Set derset Leýletil-Regaýyp diýen namaz batyl namaz, sogap ýok. Indi aýyň 27 ýedisinde palan tutmaly, üç gün palan tutmaly, ondan şi bir forma bed-et bolup barýady ahyr seň aýdyşyň bilen. Hemmesi şulaň hurafat, bedgat, şerigatda ýok zat, bir dil ýurduň biri kitap ýazypdyr, bir zat edipdir, milletde bar ahym bilansyz bagyşlaň, am adam munda açyklarynda bolmapdyr, olar iliň arasynda jaýlaşypdyr, şulaň hiç haýsy dogry däl, derkul, başdan aýak, Erejep aýda araza tutmaklyk hiç günüň hiç günden parhy ýok, mustahap aga, sogaby bar. Tutmagyň näme? Tutmagyň hiç aýyby ýok. Sizi. Ahunjan ýene-de bir gürrüňim bar. Indi elbetde bir sowal dä. Şu käbir oglanlar gelýär-de, şu live gelýärler. Indi käbir men ýaly hala ony ýaly oglanlar gelipdir, üýşüpdirler, net alypdyrlar, wagt goýupdyrlar. Indi käbir düşünip soraýar, käbir gelip wagt aljak bolup soraýar. Ýa-da käbirinde meselem çyndan gelýär palan ahun getireýin diýýär-de. Ertir getiräjek ýalak. O getirjek adam üç-dört aý mundan öňçäkde kändi. Indi 30 nefer, 40 nefer hala işim ýok. O bende huda getirjek, çyny bilen getirjek. Getirjeginiň delili näme, ahu? Getirip başarma. Kän oglanyň başyna düşen zat. O bende huda 50 ýaşapdyr, hamana gelipdir, 50 ýaşap bu çadyr ýetine tutupdyr. Hop, işim ýok, e, doga edipdir. Ýedisini beripdir, otuzyny beripdir, kyrkyny beripdir, ýüzüni beripdir, ýylyny beripdir. Işim ýok, dogaň yzy, e, tagaň yzyny dogasyny edipdir. Ýa şun ýaly gürrüňler edipdir. Indi bir sygdyryp bilenak özüne. Indi biz bagan o bende Hudaý ki getiren erte ahun, hetmen getirerin. Getirip, ýani o baryp ahuna aýtsa, aýtýan zadyny aýdaýyn men şolaň. Olam o bende Huda barypdyr ha ahunyň ýanyna. Ertir-de barýa, ahun diýýär, muň öňünde keser bi diýýär, diýip barýa, Hajy ahun ýoluma diýýär, diýdi diýýär, bu beý diýdi, o eý diýdi, dogan diýýär, gel muň öňünde bir bir haýt-hüýt et, bir tark-turk et muň öňünde diýýär-de. Näme diýýär ahun barsaň? Ahun barsaň, olar bilen kepleşme, wahabidir olar diýýär. Awa şeý diýer. Hetmen diýer. Diýjek bolýan. Bu bende hudalarda tagsyr ýok ha. O bende huda ki gelýär, işim ýok. Ertir getiren düýtjan derdiň ala goý, ertir getirerin diýe, o getirjek o bende huda. O 50 ýyllapdy gelipdir, geçipdir, muň üstünden iýipdir, sagypdyr, çekipdir hala. Bende hudany bir çäresi ýok. O indi getirip bilmeýäni delili şo. Ahunjan wagtyňy almaýyn. Ýaňky men narahatrak boldum, kän wagt aldy diýip, men kän kepläp durmaýyn. Assalamu aleýkum we rahmetullah. Wa aleýkum assalam we rahmetullah. Agam gowmy? Salam aleýkum. Gowmy Hafyz? Ýagşymy Hafyz? Amanullah. Mufti. Sag gowmy ýagşymy Allah. Armallah kuwat. Bar ol. Jan agam. Teşekkür etýän elbetde öz öz nowamda bilahare şiki zähmet çekip otyň din ýolunda inşallah Allah kabul etsin hemmämizden inşallah. Dogan sag bol. Salamat. Bir soragym da bardy. Şu moretdeki Biz namaz okyjak bolamyzda kädele indi indi türkmenleň arasynda bap şu gaziýe meselem Bismillahir Rahmanir Rahim diýýär-de şo Rahmanir Rahim-da şo. Ýöne türkmençe namaz okaýarlar. Ýa meselem Alhamdulillahi Rabbil Alemin Ar-Rahmanir Rahim şuny türkmençe okaýarlar. Şu aýa dogrumy ýa dogry dälmi? Göze eger çarçuwa salsak bar ahym sen şu mert ba üstüne o goýsaň mort bolýar-da. Gel ba üstüne o goýsaň gül bolýar-da. Mana külün üýtgeýär-de. Onsoň bak diý ki arabi-de farsi farsy her bir dil bolsun fark etmeýär. Astyny üstünü üýtgedende mana üýtgeýän bolsa waý bary keseň onuň harfyny üýtgetseň. Onsoň şu taýdan bar muny sen şu Hudaýyň fazlyna salyp Ýa Alla özüň bagyşla gör diýmeseň şol indi 55-e baranda soň bar ahym ol dogulajakda bolsaň gaýtam öňküjesini ýitirýär. Bolmaýar. Ekseren şu gaziýe indi bize indi özümize jawan ýöne hop bäzi garylaň arasynda şu gaziýe bar hatda meselem şu gaziýe bar ki Al Rahmanir Rahim diýip şeýle aýdylýar. Indi sen goluňa şuny dogurlajak bolsaň da başarmaýar. Indi oň ýüreginde zat ýok-ha. Ýüreginde şo Rahmanir Rahim diýjegi. Hop ýöne şu gaziýe tekrar bolýar käde-käde bizde-de käde-käde bolýar ýöne hop şuny sen aýtýaň ki indi Hudaýyň fazlyna salmaly diýýäň-de. Şonda başga çäre ýok-da, näme etjek bolsaň. Öwredeýin diýseňem öň özüne piş geldi-dä. Öz familiýaňy öwretjek bolsaň gaýtam öňküjeni ýatdan çykar. Men şu şu öňkiňde dur gardaş diýdim. Men näme diýeýin oňa. Ol adamlara istigfar öwretmeli-dä. Sen Allahdan ýalbaraweri falan näde. Namazyň kemçiligini ýa Allah bagyşlaweri diýip Hudaýdan ýalbarmany öwretmeli. Hemmejemizi ýalbarmaly öwretmeli. Inşallah. Inşallah Allah muaf etsin. Ýene bir soragym bar. Şudy ki meselem zekat, meselem islamda buýruklar kän-da. Meselem haj bar, zekat bar. Bir etdile puli, mali. Meselem sen zekat bermeli, haja gitmeli, ýani puluň bolanda bermeli şolary. Bir etdile meselem namaz okymaly. Sen puluň bolsun bolmasyn namaz okymaly. Indi ýa meselem araza tutmaly. Indi olar iki puli bolýar, mali bolýar, hop puluň berýäň we ada bolýar. Ýöne sen namaz okyjak bolaňda, indi şony bir zat bar, başdan sowma diýýär-de. Indi fakat şi başdan sowma, meselem sen zekaty berýäň, başyňdan sowulýar. Indi şoň yhlasyň bolsun ýa bolmasyn kän möhüm däl şu gaziýede. Ýöne şol namaz okyjak bolsaň, yhlas şyň gapdalyna gelmeli bolýar. Ýogsam şol Bilmeýän kabul bolarmy ýa bolmar men şoňa fekr etýän we senden şuny saal jawap edip otyn hakykaten. Haýyş etýän wede elbetde çe zekat bolsun, çe salam bolsun, çe namaz bolsun, çe gürrüň berme bolsun, çe sorama bolsun, haýsy bir iş bolsun yhlas beter möhüm. Yhlas beter möhüm. Şon yhlas bolmasa Sure Zomerde üçünji aýatda gelýär Ela lillahi dinul halis. Gabatdan gulak asyň, Allah Taala fakat halys ybadaty kabul etýär diýýär-de. We hadysda-da gelýär syrahatan Pygamberimiz aýdypdyr, ertir kyýamat güni Allah Tebaraka Taala elan etjek diýýär-de, her kim her işi her kimden çykyp eden bolsa, gitsin sogabyny şondan alsyn diýip aýtjak diýýär. Hatda mizan terzä garşy barlanda perişdeler ýazyp getirip ganar, ganar, ganar dur diýýär bendäň ämallary. Om Allah Tebaraka we Taala bila teşbih Ony kabul ediň, ony äpberiň. Muny kabul ediň, muny äpberiň diýip aýtdy diýýär Hudaý Tagala. Şu bendäň ýazan äm eden amallary diýýär. Oň perişdeler Allataň gullugyna kasam içip, Ýa Rabbi Alla, biz özümiz ýazdyk, özi etdi. Allah Tagala aýtjak diýýär, menden çirim däli diýip aýtjak diýýär-de. Onsoň şu ýerden çe zekat bolsun, çe her bir zat bolsun, haýsy bir amalymyzda yhlas beter möhüm ýagny. Ol diňe namazda diýýän gürrüň ýok. Her bir amalda. Men hem aşa şu gürrüň berip durun. Men şu gürrüň bermekimde niýetimde Allaň razylygyna başga bir zat bolmasa, başga bir zat bolsa kabul bolmaýar. Ýagny millet öwer, millet Hawa, jan. Aýda. Men şuny aýdyp, edamasynda aýtjakdym ki, şu gaziýe biz indi şu Türkmen sährada jaýy tasawwuf ýa şol zat haly şu namazyň ýanynda ihsan bolmaly-da. Şu ihsan ýok. Heý, meselem mende ýok. Meni Abdurrahmanda ýok. Hop. Ýani men aýtýan aga namaz okyp. He? Gürrüň beriň Şu diýýär. namaz Awa, awa, göze göze men aga namaz okyň diýilýär-da, zekat beriliň diýýär. Ýöne şon aýa ihsan näme men men ne ehta meselem namaz okyp otyrkaň Hudaýy görüp oturan ýanak bolýar. Eger-de bolmasa diýýär, Hudaý seni görüp oturan ýanak bolsun diýýär. Şoňa tasawwuf ýa bolsa erfan şoňa diýilýär. Şuň bar. Gynansak-da dogry tasawwufy ki şol tasawwuf bir elim da, tasawwuf bir elim. Tasawwuf bir batyny dogurlamak. Gynansak-da şu wagt il arasyndaky bir görnüp duran towapçylykda bu zatlar dogry tälim bolmaýar. Bu zatda her bir hale bir ulakan hale bar. Rabbim Allah towfyk bersin inşallah mundan beýläk ondan gowrak zähmet çekeris inşallah. Ha, şuny men bir tike şu ahyrynda şuňa ýetjekdim ki, şu derbary tasawwuf ki aga şu namaz okyp otykaň ihsan da baýat bolmaly. Şu gapdalynda şuň moretlerinden de meni Abdurrahmana aýt ki men de şony bileýin. Men namaz okyjak bolýan, ýöne şoňa barmaýan, metjide barmaýan delili näme? Şony biljek bolýan. Wada gürrüň şuň üstüne metjide barmaklyk ýa haýsy bir iş etmeklikde iki däne weç bar adamda. Şu iki zat bilelikde bolsa adam amal etdirýär. Şu wagt sen oglanşaň terbiýesinde-de oglanşaň Bre seň dädem men gawy görer dädem mähebbet eder diýip seň diýeniňi etýär. O bir tarapdan-da etmesem meni urar diýip-de gorkýar. Eger sen oglanşaň terbiýe bermeklikde diňe süýjülik etseň, aý dädem etmäýmen zat diýip batanak kim diýýär. Bihyýal bolýar bilýäňmi? Hemişe-de urup ýenjip berseň bar ýa ol honun öýünden çykyp gitýär, ele ele inen. Onuň şu suratynda Hudaý tebarek we taala bila teşbih Kuranda jennetden aýypdyr, jähennemden aýypdyr. Pygamberimiz pak kelamynda Hudaý Tagalaň sogabyndan aýypdyr, azabyndan aýypdyr. Ozal biz şol namaza barmaklygyň 27 sogaplygyny eşidipdiris. Emma janyň sag, keýpiň kök bolup, metjide barmasaň, şu öýde okaýan namazyň sogaby ýok-ha diýen gürrüň bize kän aýdylmapdyr, bilýäňmi? Şu gapdaly bizde gawşak bolansoň, bizde gawşapdyrys-da. Gürrüň şoň üçin. Sag bol Taňrykasyn. Jazakumullah inşallah Allah haýyr. Tesewwufyň hakynda men inşallah nähili her hepde her zikrimiz bar-da. Tesewwufyň hakynda, has batynyýatyň hakynda, yhlasyň hakynda, niýetiň hakynda men gürrüň berip başladym. Bärki wagtda bir tabşyrýan ki, ýöne şu jelse tesewwufymyz has şu zatlar hakynda. Şu günleri yzarlasaň inşallah kän peýdalanarsyň. Indi bilmeýän live-da soraşyp bolýar ikiden ahuny ki geldi kimdiler şolar halgaý zekirde. Hawa bi ýa geçen hepdedäki gelende ola iki däne halypalaň biri ikisi ahun däl topçulykda hulasa bir magamlar zatlar teý edip bira barhym Ady ne? Muhammet Resul kelte diýä halypalaň biri kümmetde o birinde bar ahym Hajy Hommet halypa diýä bu gadym meň bir ýaňky ýol kümmetde ýaňky Mehmet Nur ýolma diýip bir agalaň biri bardy O-da şu topçulyk adyny alyp geçen adam. Eger sen ýeke bir mutabyk sünnetdiginden kän habarym ýok. Eşitýäňmi? Tajaýki habarym bar. Bir Seýfiýe doganlardan bir zat diýip eşitdim dogrusy. Ozam şo sofylaň manahym başlyklarynyň biri. Alhamdulillah ýol men husumy tanyş bolduk. Beter bir öz nowunda bir muaddep adamlar bolar inşallah. Biletde Ol Muhammed Resul tanyýan. Ha, boldy. Muhammed Resul tanyýan. Bolýa, salam aleýkum. Taňry Jazakumullah. Bolýa, bolýa. Wa aleýkum salam we rahmetullahi we berekatuh. Tebellü tutmaklyk musulman doganlar. Awwal muň hakynda men gürrüň berildi. Jeşn tebellüt bi awwal başdan muny Firaun tutupdyr diýýärler. Firaunyň sünneti bi. Musulmançylykda beýle bir zat ýok. Oglanjyklaryňyza jeşn tutsaňyz tutuň. Hiç aýby ýok. Ýöne jeşn tebellüt diýip öwretmäň. Ýyla on tutuň, on bäş tutuň. Hoş ediň oglanlaryňyzy. Oglan-uşagyňyz bar ahyryn, bir zat men size tabşyraýyn. Din diýlende fakat namaz arada dä, hetmin zenanalaryňyz bilen ol jeňňele-de halwatrak ýere çykyň, parka halwatrak ýere çykyň. Oglan-uşagyň penşenbe, jumga tätilçilikde fakat namaz arada bir zat diýip ýörmäň. Din diýenleri birje daraň diýlen däl. Oglan-uşagy äkiliň gezelenje. Maşynyň bar bolsa, bir zat bolsa, hijap zat raýat edip, halwatdan halwatrak ýere baryp-da bar ahyryn ol ýaňy çaňňalak bilen Kömür zat bilen bary agaç ýakypda çaý içipde bir hoşluk etmeklik hasa zenan oglan uşaklara tawanaýyň bolsa beter gerekli zat musulman doganlarym. Hijaby raýat ediň, ara perde çekiň, erkekler juda otursyn, heleýler juda otursyn, ýöne şu hoşluklar bize gaty musulman doganlarym gerek zat. Oglanjykdan hoş etjek bolýarsyň, irady ýok. Hoş ediň. Şu dogrusyny bar ahyn jeşn tutuň. Emma oglan uşaklara tälim bermeli. Yslamda jeşn tebelüt diýen zat ýok. Bu ýehudileňki, bu mesihileňki, biz musulman, biz jeşn tutýas, ýöne bu zatlar dogry däl diýip öwretmeli musulman doganlar. Hop. Hop. Sen inşallah emeli suratynda geldi gör. Osam inşallah haýbatlar düşündirsin. Hawa, bir däne guzujyk itden süýt emse, şony üç gün daňyp goýmaly, soňam eti halaljak iýämaly müşgili ýok. Hop. Beni jan diýip şu jynlara aýdýar. Taja kim bilýär, ýeriň ýüzünde şu bir ynsanlar bar, sen jynlamamyşda. Başga bir mahluk barlygyny men bilemok dogrusy. Dykgat ediň wede Sadakallahul azim diýmekden sorapdyrlar. Kuran okylanda Sadakallahul azim diýýär ahyrda. Şu sünnetde barmy ýa ýokmy musulmanlar? Dykgat ediň wede sünnetde Sadakallahul azim diýmeklik ýok. Elbetde aýtmaklyk hem bir şerigata ters görmäpdirler ulamalar. Asyl sünnetde gelen zat Subhaneke we bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estagfiruke we etubu ileyk diýmeli. Kurany tökeden soň asyl sünnetçi Sadakallahul azim diýmekde bäzin sahabalaryň zatlardan bir aýat bir zat aýdanyny eşidende o da sabyt. Ýöne bar asyl sünnet näme? Subhaneke we bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estagfiruke we etubu ileyk. Kurandan soran asyl aýtmakda şuny sünnet musulman doganlar. Şuny öwreneliň inşallah. Hop. Hawa. Erkek adamlara ýüzük dakynmaklyk çar gerem o şiş, şu gatda ejaza bar. Ondan göňde bar ahim, ýüzük o da fakat nogry erkek adamlara dogry. Galanlar dogry däl musulman. Seýfiýe doganlaň bar ahim, ämallary gynansak-da, halaf sünnet, sünnete mutabyk däl olaňky. Hawa gardaş, bäzi ýere gelip soganlany ýetýärler diýip dur. Awalky pälwandan beter uzaklaşdyrdy bilýäň. Çykaryp goýberseň näme ol jogap berip bilmedi diýýär. Onuň çärämiz ýok ýani. Dykgat ediň we sada men bir gürrüň açyklap bereýin size. Zekat kimiň haky? Zekat garyplaň haky. Zekat eli ýuka, goly ýukalaň haky. Şu günki gynansak-da, şu zekatlary fakat hüjrä berýärler, fakat metjide berýärler, fakat şuna mekdebe berýärler. Dykgat ediň we-de, hüjre, metjit, mekdebe haçan dogry, haçan dogry däl. Aslynda garyplaň haky. Wagtyky bir mähellede, bir obada, bir ýerde bir metjit saljak bolup durlar, bir mekdep saljak bolup durlar, bir mekdep ýörtjek bolup durlar. Şu asyl ýetmändu, şu aýla dini-de, dinimiziň bir öz gerekli zady. Aýlanmandu, önmändu, bolmandu. Şol ýalak ýerde zekatdan, üşürden şo metjide, şo mekdebe almaklyga ejaza bar. Emma wagty ki şol metjidiň töwereginde durşy baý. Ýerli bar, ýurtly bar, barynda adamlar bar. Ol adamlaň zekadyny metjide, zada berip-de, garyplary mährum goýmak musulman dogan, bu şerigat boýunça äslen dogry däl musulman dogan. Düşündirip bilýärmi? Äslen dogry däl. Zekady bar, ahy eda bolmaýar musulman dogan. Wagty ki sen baryň, milliard pul basyp goýupdyrsyň. E, milliard milliard puluň bar aňyrda. Million million mana üçer dekadyň bar. Sen bir adam bar ahim muny garyplaryň hakyny gelip üçer dekad edip metjide bermekdigiň o taýda tawanaýyn bolup durka musulman dogan bu sana halal. Ine ekem arkanda marhul Kuran bar. Mufti Mehmet Şefi Osman Rahmetullah näme diýipdir? Baýlaň boýnuna üçer dekatdan başga bir zat parz diýipdir. Näme parz? Dine, diýanata näme kömek gerek bolsa şol mugda farz diýen musulman dogan. Ozal şol adam baýlaň boýnuna üşür zekatdan başga metjitleri, mekdepleri, şoňa meňzeş barahym dini zatlary gollamaklyk el üşür zekat farz bolşy ýalak, şo-da şolara farz. Emma bu günki gün gelip muny ýol oýnapda Alla şu metjit çykypdygymy, çykmandygymy üşür zekatda baý bamy, ýokmy, fakat şu alybilse Allahyň gözlemäni ol baýdan, ol baýdan, ol baýdan barahym baryp üşür zekadyny almaklyk, o tarapdan garyplary mährum goýmaklyk musulman dogan Muny biz hiç wagt halal bolmaz musulman doganlarym. Şu taýdan bu zatlar diýeliň aýdy. Başda göre aýtdyň kim ulakan gepde bu tozanly gürrüň. Göre haýsy bir metjit, haýsy bir mekdep eke çykmandy. Aýlanynak, hüjre ýörüýenak, dini ugrumyz bilen täsir bolup barýan bolsa, şon ýalak ýere has öz tertibi bilen üşür zekata bar bermeklik ijada bolýar. Ulamalaryň onun ýoluny bilýändirler. Emma ýok, metjit baý metjit, adamlary baý, metji hüjre baý, adamlary baý, daş ýöne mekdepden tamam baýla bar, baý agaly bola-bola, barynda bola-bola, beripdi bilip durlar. Şola gelip ha şuny şuňa beripdi, garyplar mährum goýmak musulman dogan, bäsde hiç wagtda halal däl musulman dogan. Gura içmeklik. Dawa-dermandan çürim bolsa muşkil ýok. Namazyň kazasyny 15 ýyldan galypdyr diýýär. We-de bäş wagt namaz kaza aljak bolýar. Ýa üç wagt, ýa iki wagt, ýa bir wagt. Parh etmeýär. Namaz kaza aljak bolaňda, awwal başdan azan çekmeli. Munda bil we-de sünnetden kazasyny almaýan geçen namazdan fakat istigfar toba etýärsiň. Üç rekat utup wajybynda kazasyny almaly. Fakat sünnetden keyin almaýarsyň. Oňam niýet etjek bolaňda, niýetden öňçe azan çekýäň, azanyň özüň etseň bolýar. Ozam tekbir aýtýarsyň, tekbir aýdypda bar ahym, niýet kyldym, okyryn men hamana ahyrky galan ertir namazy. Ahyrky galan öýle namazy. Şeýle alyberýäň, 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 ta ýüregiň jaýlaşyp-da bir çota-da ur-da. Ýazmasyny ýaz, şu dogrusynda baram ta ýüregiň itminan tapýarça. Şonuň üçin şony şeýdip alyp gelmeli. Tertibi şo. Eger haýsy bir adamyň şu gün namaz kaza bolan bolsa, şu gün, hamana ertir namaz ýatyp galypdyr, ol öýleden öňçe namazyň kazasyny aljak bolsa, azan çeker, öňçe sünnetini okaýar. Ondan soň tekbir aýdar, onsoň farzyny okaýar. Öýleden aňryk geçse näme, onda sünnetiniň kazasyny almak gerek. Galan namazda şu tertipde bolýar musulman. Hawa, dua bardyr. Ymam ýa her kim okajak bolan Allahümme entesselam we minkesselam tebarekte ýa zal jelali wal ikram. Şo nama, şo dua namazda bar. Türkmen İran'da we ta'alete ýa falan diýip artdyrýarlar-a. Olar sünnetde ýok. Allama Leknewi rahimehullah Saýada şola dogry däl şo diýipdir musulman. Garaýly. Musulman doganlarymyz jogap bolmadan çürim. Ýunusjan, ikilenji, üçünji basyp durşum seni. Belki bana gelen. Esselamu aleýkum. Salam aleýkum. Aleýkum selam. Salamat ýurtun. Ahunlar oldu ama armalar kuwatda. Oldu. Gowmy han? Şükür elhamdülillah. Gep berenden sağmanla. Can musulman dogan soran bolsa. Şu gün welaýat dost-oglanlaryň birisi geldi, bir sorag soraşdy. Ruh diýdi, şu aýy maede diýdi. Bu aýy şişe sury maede diýdi. Şulada diýdi, mesjet diýip aýýar diýdi, aýaklaryňyz diýdi. Şoň ordunda bir beter şoka boldy-da şoňa heý görä, şony bir düşündirip diýjek boldum. Wede musulman doganlar bir behsi elmi sorap dur. Bura bir behsi elmi da. Men saňa aýtsam, sen näçe gal sawadyň bar gardaşym bagyşla. Mollamyň? Pişdän çaý. Wede aýtmaklygy salah bilen akýan. Gürrüň şuň üstüne wede aýdaýyn. Bir atf, matuf, matufun aleýh diýip bir gürrüň bar. Atf diýip bir gürrüň bar. Atfe garyp bolmalymy? Atfe beýit bolmaly diýen gürrüň bar. Düşýäsmi aýtýanlaryma? Şo taýda wemsehu bi ruusikum kelläňize-de mesh ediň, we erjulikum aýaklaryňyza-da mesh ediň diýip bular şony şo forma düşünýärler-de. Näme diýip beýtýäňiz diýlende, onda wemsehu öňçe mesh ediň kelläňize We bi ruusikum aýaklaryňyzy yz ýandan şu bi ruusikum näme etýärler? Şo baraky erjulikumy ruusikuma atf edipdi bar ikisini de mesh etmeli diýip aýtýarlar. Oňa ähli sünnet jogap berýär. Sure Tobada bu taýda syrahaten gerek innallaha bariun minel müşrikine we rasuluhu diýipdir şu taýda. Ýagny şu taýda eger atf bolmasa nauzubilla adam imandan çykdy adamda. Ki Allahdan bişek müşriklerden-de bizar. Eger atfy garyp boljak bolsa, şu taýda we rasulihi okaýmaly Aneke we rasuluhu gelipdir şu taýda. Onuň şu taýdan ähli sünnet şoňa jogap berýär. Her bir ýerde atfy garyp edilmeýär. Atfy beýit bolýan ýerde bar. Şi erjulikum erjulakum şu bar şo fagsilu ýuwmaklyga atf diýip aýdylýar. Bu da bir gürrüň. Ikinjiden-de Ibn Omar razyýallahu anhumanyň ýanyna biri gelipdir, namazy kasrdan sorapdyr. Ýa Ibn, ýa Ibn Omar, ýa Abdullah diýipdir, namazy kasr etmekligi men Kuranda tapamak. Çün Kuranda namazy kasr etmeklik bar, haçan bar, meýdan jeňde bir Eýýeftinekumul-lezine keferu gelýär, bilýäň. Kafirler sizi pitnä okajak bolsa, namazyň kasr et diýmeli diýen gürrüň Kuranda bar. Bärki wagt eken şo biz ähli sünnet kasr etýäs, şo Kuranda ýok. Bu näce bolýar diýende, Ol oňa jogap beripdir, Biz hemme Kuranda tapjak bolup duramzak diýipdir. Pygamberimiz diýipdir, bizi pygamber bolup öwretdi diýipdir. Şo taýdan diýipdir, biz şoňa görä aýtýas diýipdir. Oňa aýtjak bolýany pygamberimiz 23 ýyllap namaz okypdyr. Şu 23 ýylyň içinde-de hemişe aýagyny ýuwup gezipdir. Bize şoň özi delil. Bu ýaňky aýdan delilde koteke özüne jülägäne delil musulman. Boldumy inşallah? Düşünşendir bu zatlary. Ses gelen akullen. Ha. Hawa, bir adam bar diýä, namaz ok, Kuran okypdyr, sejde bar, aýat sejde. Kuranda 14 tane aýat sejde bar. Buna sen jogap beren, Kuranda aýat 14 tane aýat sejde bar. Bir adam inçe bir Kuran okypdyr, sejde baryny bilmepdir diýä. Şu mugdarça sejde etsin inşallah. Jan Perwan, sesin barýarmy? Sesim barýarmy? Selamun aleýkum. Sora. Wa aleýkum salam. San oglan gowmy? Ee, mufti sahip gowmy hala walla kabul bolsun taatlar ibadatlar. Salam jan Perwan. Elhamdülillah. Hä salamat bol hä ýaňa ýaňa bir ýaňky dos oglanlaň biri näme peňkäň eksini goýupdyryň ýem edipdirin diýip men aýgytan o tokgoýda antim bermeýär maşynly o deräň ýokarsyna çykdym mufti sahip. Ýani zut gyjabet etýärler dos oglanlar-da. Eý, sen çehräň kökedeňok, ýemedeňok diýip, hawa, hakykatan hoş diýemede kyn bize-de. E, Erdem bu ki e, mufti sahip, e, şunu sorajak boldum. Şi e, erfan tesavvuf diýip berlemi? E, kat eflehe men zekkaha bolandan soň hellemi? Hala cemaati tebliğde bir teskiye nefs hellemi? Hetmen bir pir tutunyp, hetmen bir Meselen, sopuçylyk edip bir guşe mesjidiň guşesinde oturyp, aý bir pir tutunyp, baba, eger islahy nefs bolsa, men tasawwuf bilen de müşkilim ýok, kabulym da bar heýwere. Dogry dälmi? O o ýoldan Allah ýetişipdir. A biz de bir ýoldan, tebliğ ýoldan ýetşeýliň. E, düşündiribildimmi, Mufti sahip? Ýok, hiç bir irat ýok. Eşýän we de bir gürrüň bar da. Hawa. Tezkiye nefsden çürim, tezkiye nefsden çürim, kitabyň da ulakan dehalaty bar. Bir adam humana kitap okyp, o adamdan kitabyny okyp, şo da adamyň köpden köp tezkiyesine peýda berýär. Şoparym gawy dost da saňa sebäp bolýar. Şoparym duşman da saňa sebäp bolýar. Şoparym bir hakkani, rabbani ulamaly bolsa, ady pir de bolmasa, saňa ulakan sebäp bolýar. Emma şu silsile piri muridi Pygamberimiziň yz ýanyndan bäräkden soň arka-arka gaýdypdyr. Şu bir şoň halaty tahassusysy bar. Beşer teke şo deň pir murşit diýip çynan adam bar ahym bir çyndan şu ýoly aňyrdak gelýän tertip bilen dogry alyp gaýdan bolsa. Munda şol bir tahassusy suratynda has suratynda işleýär. Ol arka bile bolman durana. Emma bu ýolda bir beter gawy suratynda bolýar. Hawa-da bir öwrenjiň bolsa belli dämi ussat? Hop, indi dos-oglanlar ilat diýýär, sen gitmediň beýat etmäne, sen gitmediň em etmäne. Hum men diýen hafyz sahyp, mufti sahyp meň pirim hamala diýen. Näme? Näme diýse şoňkyny hak bilýän, şoňkyny dogry bilýän diýen. Hop. Bu-da näme fargy bar? Hetmen tasawwuf diýip şu dona girmekmika? Bilýäňmi, bir mustahap bir zat. Beýat etmeklik mustahap. Emma tasawwufyň ýoluny gitmeklik farz ýöne. Tasawwufyň ýoluny sen indi beýet edip gitseň, arahadrak gidersiň, gawrak gidersiň, kamylrak gidersiň. Ýok, beýet etmäniň bilen-de o ýola gidip bolmaýar diýen gürrüň ýok. Ýöne beýet etseň, şol beýetiň bir sünnet emel, mustahap emel, pygamberiň özi beýet bir emal alypdyr. Bu-da jaýynda sen bir muallimi hususy tutan ýalak, ol zikri ugrapdyr eken, sen şo öze, men saňa mysal uraýyn-da, sen şo tebliğ diýýäň-da. Hop sen şo jamaat tebliğe gidip tebliğe öwreneňde dört aýda sen bilbil etip goýberýärler-da. Emma sen şu bärde hüjrede sen ýedi ýyl legez aga şonda ýaly tebliğ öwrenip başarmaýarsyň. Welin hüjrede tebliğ bar ýöne. Hüjrede gürrüň berdirýärler. Emma belli tahassusy şol ýüz, 120 ýyl bäri şu mutahassys ony işläp durlar-da. Şolaň ýanyna barsaň çalamjak netijä ýetýärsiň. Sofçylyk-da eger şu bonýat bilen dogry suratynda ussatlary, murşitleri bolup-da barahym orta gelinse Sen inşallah he gören çalanjak maksada ýetýär. Hä, inşallahu taala. Çon heý göre wagt dostlaryň wagtyny alýan mufti sahyp beter e, tasawwufy hakkanyny tapmak beter kyn mufti sahyp. Ýani her kim görýäň dawet etýär, sen gel men bilen beýet et diýen görýäň bir siri sen munker munker zatlary görýäň, hellemi? Om adam olardan gaçyşýaň, ýani ýüregiň sowaşýar. Heý göre tapmak kyn. Ýene siz inşallah biziň de tasawwufymyzy görüň, eşidýäňmi? Biziň de tasawwufymyzy görüň. Hanefi mezhebi etigadynda, amalynda ters zat görse, bizden de el çekin bolýarmy inşallah? Aha, hatmen inşallah. Ondan ýene bir arzym bar. Biziňkini de görüň. Biziň şu alyp barýan sawçylygymyz ne etigadynda, ne amalynda. Hanefi mezhebe ters zady bolmaz. Ters bolsa bizden ne eşitsin inşallah. Näcik? Jazakumullah haýr. Ondan soň e, Mufti sahip, e, men şu häki e, ýokardaky ahullaň birine at tutup bermäýliň diýdik. Dala sen öz e, ýaňky dessuryň bilen at tutmaýlyň. Gitdim şolaň birine. Awa bir, bir küç tane dost oglanlar bilen men diýdim, baba siz diýdim geliň oturşmana, ýem etmäne. Şo tada oglanlar da bardy, bir gidäne molla hulasa ganymat içimizde bardy. Ohm gürrüňden gürrüň çykanda, e, ýaňky men diýdim wagan hafyz ýolaň, hafyz e, ýolma sahibiň ýoluny haklygyny bilip gelibilmeýäňiz diýdim. O gyzaryp oturdylar bula dogrusy. Hakykatyny aýdaýyn, ýani biz kän bagşa dost oglanlarda kän zähmet çekýärler, şulary getirjek bolýas. Mufti sahip aslen gelmeýär, bir hiç ongan, bir hiç ongan bilmeýän. Wagan ýani ýaňky öz diýmişiňiz bara, şula siziň haklygyňyzy bilip gelmeýärler. Men ýani men ýeki ýagyna ýetdim şoňa. Şula keplemäne kefi ýok. Ýani wagan eger Hanefi mezhebe görä otursaňyz kepleme zady ýok. Hop, e, ýemeden e, getirýärler, işim ýok Şafeilerden delil tutulýar, aý bilmeýän Malikilerden delil tutulýar. Ýani öz e, amalyny towjih etjek bolup ha ussatjan. Düşünýäňmi? Hawa. Eger wagan mezhebe Hanefiye görä otursala kepleme kefi ýok. Hamu jurike mene bir garaçy ýa ýanymdaky bir molla çala bir molla diýeýli. Şolaň gybalyna jogap beribilmediler. Wagan kän zähmet çekýän oglanlar bar, şulary getireýliň. Jan. Men dogrusy haka ýetmeden üçin men hemişe aýtýan iki iş ediň diýen. Men adamlary özüme garşy çagyrmak, men dine garşy çagyrýan. Olaň ýanyna barsaň adam ürküzýärler-de barma ol, uly beýledir, uly şeýle. Ýok agam, men diýen her kimiň ýanyna baryň, takyk ediň, ýöne awala şony doga ediň, ýa Rabbi bize garaçy adam, dogryň indi, ýa men hedaýat et, maňa dogryny söz doga ediň, ikilenji meni mezhepden soraň diýýär, şeýle dälmi? Onuň üçin ýani şu iki zady ugaryp gitseňiz, doga etseňiz, mezhebimizden sorap gitseňiz, inşallah taala, dogruja jennetiň ýoluna maňa saňa inşallah. Inşallahu taala biz aýratyn ýolumyz seçdik ki ýa näçe ýyl bäri siziň tamamy wagyzlaryňyzy, ýaňky nesihatlaryňyzy, tamamy suhanralileňizi diňledik. Olaňkyny diňläp görýäs, ussat. Ýani sen diýmişiň wagan biz türkmen e, jawalla türkmen millet düşümli millet. Ikisini kenara hem goýaňda hakdan hak heýwire wazyh bolýar. Ýani taraf ala ussat e, Gurbanpur bir 5 daýga gürrüň edende Näme-nämeligini eýýäm men ami düşünýän. Ýani fargyny bilýän. Mufti sahip sen nämäni diýip otyň, o nämäni diýip otyr. Bir 5 daýga saýratsaň, 5 daýga şony gürrüň, gürrüňine gulak assaň, me saňa ki eýni e, gün bilen, ýaňky gündiz bilen gije ýanak bellije. Bili men täjjüp etýän, şu näme enat, şu näme lejbazi, şu näme öz kepini kursiýe oturtjak bolup şula, şu dagartam bilmeýän men emet diýelim täsirhana. Umyt bar, Hudaý hem-de agym olardan düşünişende kän, başardygyna bir adat etýän eken. Umyt Allah Taala geljekde bir ak güni biz çykarsyn da inşallah. Bolýar. Inşallah Taala, inşallah Taala. Duada boluň ussat, memnun. Bolýar inşallah. Bolýar. Sag bol. Sen Bolýar. Bolar inşallah Taala. Çäşim, çäşim etmen, çäş. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Aleyküm. Salam aleyküm. Sag bol, gowy Mahmutjan. Salam. Can, sorun bu aýdam. Salam. Sorun bu aýdam. Men iki däne bir soalym bar. Hawa. Men 25, 26 ýaşymda, 10-12 ýyl mundan ozal şyla elime bir hat etdim tyg bilen. Ha. Hawa. Bu bir edin. Indi men şuňa men näme etmeli bolýan? We de eger mümkin hawa. Eger mümkin bolsa leýzer bir da burada aýyp. Eger mümkin bolmasa bir uzynrak köýnek giý, şu millete köke. Başardyň. Namazyňa, dehletiňe bir adam iradyň ýok, şo tobaňy edip dur şo kar. Başa? Ahunjan, indiki sualym bir hil pasoh berseň-a gowuda şuňa. Ha, Näme? Äwwelki dünýäye gelende Hazreti Adam bilen Havva da şeýdämi? Hawa. Onuň bula. Çaga dünýä gelýär, gyz dünýä gelýär, oglan-da dünýä gelýär. Onuň şular bir-birlerini ezdiwaç edýär, gyza gardaş hesap bolmaýarmy? Gyza gardaş hesap bolýar, Men gürrüň ýok. Kim Gyza gardaş hesap bolýar. Gyza gardaş hesap bolýar, gürrüň ýok. Ýöne şo wagt Hudaý Tagalaň hökmi şo bolupdy musulman. Şo wagt Hudaý Tagalaň hökmi hökmi şo bolupdy. Kuranda da gelipdirmi? Ýok, Kuranda ýok musulman doganlar. Bärde hadysdan zatdan üstünden belli. Öde, burada halal ýa haram bolmakda Hudaý Taala elinde de şeýle dälmi? Haram diýenlere zerer berýän zat, halal diýenlere peýda bar. Hop sen şu wagt aýal doganyma, erkek dogana barmaly däl diýýä, genetiki taýdan şu adamlarda bunun haram şerini aýra zerer berýär diýerler. Hemçenek Darwin manasy öz aýallygynda manasy surda aldy zat etdi. Elmi taýdan şoň eden işini mana red etdiler. Emma o zamanda hop şol peýdalar kim geldi Allah Taala indi. O da näçe müň ýyl manasy munda onuň gürrüňi peýdamy? Şo zamanda Hudaýdan beren hokmy şo peýda beren Allah Taala indi. Onun hiç bir irade şeriti ýok. Boldy Aguljan sag bol. Gijäň haýyrly eliň armadyň. Sag bol. Özüň pul sorap. Pälwan sen teňkäň bolýar özüň bolanda sorajaklaryň bolsa aýda. Sahibi penke keplejek muňa. Selamı taýmaz. Göräli. Allah, sagat näçe boldy? Bir sagat ýarymdan geçip barşy. Assalamu aleyküm. Vay, gelmeler kim boldy? İnternet zayıf. Waleýkim esselam. Küllem bir sefer etdim. Gelip bilmän boldy fakirler. Ne bolýady? Hop, üç nefer vurduk. Bular her bir geliyor. Internetimiz gaýnap duran ýaly koýar. Bärkä baraýly, ha gelýän çäde. Ahun assalamu aleýkum. Waleýkim assalam. Salamat ýüzüň. Ýagşymy halyň? Essalamu aleýkum. Ýagşym gowy dämi sag bol Ahun däde. Sag bol şimdi. Jan musulman dogan soraň bolsa aýdar. Allah kuwwat Ahun däde. Essalamu aleýkum Ahun däde. Waleýkim assalam. Salamat ýüzüň. Jan ýeke ýekeläkden aýda, aýda. Ahun däde şu zenanaly bir edarada başlyk bolmak näzire? Bir edaraň reisi bolup oturmak. Zenanala eger şo zenanaň işleýän ýerinde fakat zenana bolsa Erkek bolmasa, zat bolmasa irady ýok. Emma eger erkek bar bolsa, heli erkek gaçyp beren bolsa, o şo suratynda bar heli namährem kepleşmeli bolsa, bu şerigat boýunça dogry däl musulman. Özleriniňki bolsa medrese kune heleýleňki, o-da modir-da, irat ýok. Jan musulman, başga soragyň bolsa aýda. Boldy sag bol sag bol elleň agyrmasyn. Pälwan gawun. He ey Adile. Salam aleyküm ahun. Bir de um. Tamam. Gowy Hudaý şükür. Men Çary gowdan ahun. Şu wagt görmäpdim, şu wagt görüp durşum. Ahunada gowdan harmanlawatda. Gawy kalam. Gawmy özüň? Aý şu derhast sag bol elhamdulillah. Şu sopuçylygyň mowrudynda bir zat sorajak boldum. Arada ondan live-yňy diňläp otyrdym. Şu Muhammed Resuly kelte gelipdi de seň live-yňa. Ondan aý maňa dostum diýerdiler aý seniň ahun nädeň seniň hafyz ýolmaň aý beýle bu zatlary kabul etmeýärler aý bu bir dastany jalyp boldy bu live-yň ondan. Şeýlemi? O, Hudaý şükür olar tagryban on-on iki nefer dagy aslan indi seniň mowrudyňda geplemeýärler meň ýanymda. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ýo men men awuldan soň fakta eşitýäňmi? Men özi Özi şu kitabyň özi şu kitap bar-a Sale Nebetde çap boluşy. Ine özi ýazgyly özi ýakynladaýyn. Henefi Nagyşbendi. Men men irden topçulykda adym bar ahy. Ýöne muny şu häki başdaky aýdan gürrüň Amanullah Harasili eken bilýäňmi? Ýalandan gorkuzyp, ürküzip, aý bula beýledir, şeýledir diýip milleti gaty ürküzdiler-ä ýöne. Men owaldan soň ha ýogsa. O ma O Muhammed Resuly Keltän dagy onuň ýaňkyja bir heýkelije gara oglanam bardy, men ýaly bir garaja oglan. Onam men kän görüpdim weli ady ýadymdan çykypdyr. Hulasa bir gowy dastany jalyp boldy. Tagryban 10-12 nefer dagy küllen nezerleri hemme zatlar äwez boldy. Bolar inşallah. Ay baba diýdi. Baba diýdi. O, o şol laýybyň beter jalyp da sen ay men öz habarym barda kän adamlar nezer äwez boldy soňra. Elhamdülillah. İnşallah ýagşy niýetimiz inşallah Hudaý Taala arkamyz bolsun. Salamat. Çanym soraň zadyň bolsa aýda. Soraň zadyň bolsa aýda. Soraň barmy? Sesiň gat boldy. Hop. Ahun Alijan eliň agyrmasyn. Bolýa bolýa. Allah ýaraň bolsun. Beter hoşal boldum bir halyňdan hem habar alaýyn diýdim-de. Boldy görüň Begendim men. Boldy. Bolýa. Bolýa. Assalamu Hop. Pälwan salam Salam aleýkum. Wa aleýkum salam. Ussat gowmy? Ýagşymy halyňyz? Salamatym bar. Ýagşymy halyň? Şükür Hudaýa. Allah kuwwatdyr. Salamat bol. Jan soraň bolsa aýda. Bir soragym bardy. Hawa. Elbetde sizi sizi tanymamyzdan öňünçäk etigadymyz bir dogry däpde. Meselem, öwülýalary, şehitleri çagyrar ýörerdik. Bilmeýädik dogrusy. Süper. Etigadymyz-a Hudaýa şükür dogrulandy. Elhamdülillah. Indi o zatlara gaýyl-dä biziň özümiz. Bir Alla diýek. Ýöne sünneti biz bilmeýäk. Herçent men özüm-de gary Kuran ki. Hop, meselem öz ozal-a obadadyk, indi Ýezde gezýäk. Tada çenlem bir ähli sünnet we mesjit o jür zat ýok. Ýöne Obada bolýan wagtymyz meselem metjide gitýäs, namaz juma bolsa barar ýörerdik. Ýöne bir öwredilýän ýer ýok diýen ahun-da bolsa zat-da kän-de bolsa biz bilmeýäs. Hemçenaniki şu mal we biz biz we biziň öz dos oglanlarymyzda bolsun, öz tanyýanlarymyzdan küllen ýani sünneti bilmeýäs-de. Sünnet bilen aşna däl. Osam edip ýören zady bize bidgat diýlende, ow diýip heýran galynýar. Indi bize Hudaýa şükür oform däl. Näçe ýyl bäri hududan alty-ýedi ýyl bäri tanaýak sizi. Bize indi atdy biz heýran galmaýak. Ýöne ozaldan aýtjak bolýanym bize at diýdäp diýjek bolýanda şu mahal biz sünnetleri tanysak bydgatyň nämedigini biljekdä. Biz sünnetleri nireden bilmeli, nireden öwrenmeli biz? Şu hemçenaniki siz bilen inheme muddet bäri tanyşlygymyz bar bilýäk peýgiri etýäk instagramda postlaryňyzy gözleýäk. Emme men ahyryn bar haçan aý bir näçe gün na bolandyr. Öýden çyksaň meselem Esselamu aleýkum we rahmetullah diýip meselem yzyndan-da ýene bir doga Bismillah tewekkeltu alallah diýip bir doga okydyňyz. Şony bilmeýedik biz. Dogry. We biziň-de emsallarymyz kän oglanlar bilmeýär şony. Biz ýekbe-ýek ertir ukudan turduň tä daň ýani gije ýatynçaň şu öz durmuşda diýjek bolýan-da bolup ýörsüňiz. Pygamberiň sünnetine görä biz gezjek bolsak, ýagny ba diýjek bolýanda näme etmeli, falan ýerik baraňda näme etmeli, öýe gireňde näme etmeli, aýtjak bolýanym nirden öwrenmeli biz şulary? Aýtmaýaňyzda meselem bi iş bydgat, bi iş bydgat, bi iş bydgat diýip gürrüňiňizi aýtýaňyz. Emma aýtmaýaňyz ki, hawa şeýtmeli ştada, ukudan turaňda beýtmeli, ýatjak bolaňda beýtmeli. Biz nireden öwrenmeli şu zatlary, sünnetleri? Ýok beter gawy bir nokta, gawy bir ýani näme diýen etiraz diýmek gelişmeýär. Gawy bir yhlas bilen maňa yslah da çeşm inşallah men oň hakynda gadam ardaryn inşallah bolýamy? Çeşm inşallah. Gawy nokta aýtýanlaryň alýan iradyň beter beja ýani gawy. Çeşm inşallah. Birde ýezde gelip beren bolsaň o tada meň bir hemdöwrem bardyr. Ol Mejburabatda meň dos oglum bardyr Mufti Abdurrahim diýendirler. Şoňa şonuň şoň ýanyna baryp bilseňiz. Mejburabat. Mejburabat mahsus bir jaý bardyr Afganylaryň jaýlary. Şonuň şoda Ol oba-da Ýezden daşgaryn ol. Ýezdiň gapdalydyr. Ha, ýakyn Ýezd. Şumara zadyny bererin inşallah soram habarlaşarsyň inşallah. Bolýamy? Inşallah. Boldy, Isajan başga aýtjak gürrüň bolsa. Bolýar. Bolýar. Salam aleyküm. Salamat bol. Bolýar, bolýar. Bolýar, bolýar. Hawa şu forum islahiýede-de gerek-dä. Beter gowy maslahat berdi. Akyl akyldan sowaşyp, pygamberimiz pygamber bolup, amdan am adamdan maslahatyny kabul etdi. Amdan am. Selamun aleyküm. Salam aleyküm Hacı Ve aleyküm selam. Tamam atıyorsun. O başla Hacı Ahun şu bir sorun vardı. Şu yani burada selef göklük bilýän de. Hawa. Hulasa alanma, berenma, muny näme bäşden berdiler, 4800-den berdiler. Döwlet de muny 7500 elam edipdi-de. Bugdaýyň gyýmaty şoňa. Indi şuma düýnüňi bugdaýy geldiler 9500 döwlet galdyrdy 2000 tümen. Otam şu alan adam alan adam indi ne form edip öwrüp bermeli şonuň üçin 7500 menen öwrüp bermelimi 9500 menen öwrüp bermeli. Gardaş sen boýnuma arpa ýa bugdaý sen boýnuma. Bir ton bolsun iki ton bolsun. Näme gyýmatdan alsaň al, sen şony berme bolýaň gardaş. Ýok, gyýmaty indi bir döwlet kesipdi diýjek bolýan. Şo muňa 7500 bir meselem kesigli gyýmat bar bir bellije. Der her surat we-de bu gyýmat adamyň elindäki zat däl dagy. Şu selefi-de şo taýdan dograltypdyrlar. Ehtimaly iňki bar gyýmat etek-de gaçsyn mümkin. Bilýäň. Be her surat galypdyr. Sen baha bolsun, arzan bolsun, Eger alybilýän bolsaň, hulan sen şol arpa bugdaý şoňa bir tondur, bäş tondur, sen şony täwil bermeli. Pul gürrüň ýok arada bu taýda. Şon selef da. Aha, dogry. Dogry. Şol soramadan Eliňe almasyn, wagtyňy almaýyn. Salamat bol. Agam gowmy? Salam aleyküm. Aleyküm selam. Tamam atýarsyň. Gurgunmyň, salamatmyň? Salam, gowmy özüň? Hmm, salamat boluň. Men bir näçe soalym bardy, şony eger ala bizeki açyk ki, weli şu hakda gürrüň etseň gowy boljak eger. E, biri ki bir pişimamy ki hukuk alýa, ýani pul alýa däni namaz oky diýýär. Hop. Biz bir entek ýerde soramyzda hala bir bärki kary ahunlardan Diýdiler ki, Pişimam iki durýan namaz okadýar, güni nirden geçmeli? Biz Kurany açamyzda Resulullah gelýär, ýene Hudaý Taala diýýär, diý diýýär, men hiç muzdy almaýan diýýär. Dogry dämi? Täbligy dinden çüri men muzd almaýan diýýär. Bu näjele bolýar? Bir nefer namaz okudandan çüri hukuk almaly. Şuny bir açyklaň bize. Towada gürrüň şuň üstüne ki Asly yslama görä hökm etmeli bolsa, asly Kuran, sünnete görä boljak bolsa, Resul aleýhissalam wagtynda sahaba, tabeýin, tabi-tabeýin näçe ýüz ýyla çenlim musulmançylykda zekady şo zamanyň musulman patyşasy alyp, şo zamanyň musulman patyşasy her bir adama özi beýtülmaldan belli bir hesse berip, jüdägäne bir hytmat etýän bolsa oňa-da jüdägäne bir zat berip, döwlet tarapdan, musulman döwlet tarapdan, musulman hilafat tarapdan musulmanlaryň bitin hemmesine beýtülmaldan bir zat berilermişdik. Edafarak ymamdyr, mujahetdir, mubelligdir, olaryň zähmetine görä edafa bir zat berilermişdik. Bu birli asly yslamdaky gürrüň. Emma indi ne hormuruk? Indi hop biziň opormur hökümeti islami ehli sünnetimiz ýok. Ki gelsin beýtülmaldan biziň marahim özümizede aýlyk bersin, ahullamyza-da, hüjrelerimizde de aýlyk bersin. Ozam şo taýdan Reddül Muhtarda Allama Şami rahmetullahi aleýhda şunuň üstünde gürrüň etýär. Ol bir ymam ýa ol bir adamlar eke şu günki gün marahim şol Gelipde wagt berjek bolsa, olarda günoňşugy barda. Asly berilmezdi, beýtilmaldan berilmezdi. Berilmändu, otam şo taýdan şeýle bir zada, çünki biziň şairi dinimiz, namazymyz, namaz jamatymyz, oglan-uşagyň tälimi, din-diýanatymyzyň häkisi tätil boljak, otam şo taýdan ol berilýän aýlyk ol ahun agaň Kuranyna, namazyna bir zadyndan çürim däl. Belki hökümeti yslamy ähli sünnet bolmadygy derekli arada bir halal bar, bir boşluk bar, şony doldurmasak biziň din-diýanatymyz zerer çekjek, şo taýdan ketapda şuňa ijaza beripdir, şu suratdan şol ahun aga aýlyk baglamaklyk ýaly. Olam Kurandan namazdan çürimde, belki ähli sünnetde şo bir halal bar, şo halaly doldurmasak biziň metjidimiz tätil bolýar, oglan-ogşan mekdebe öwredilýän ýok, şo taýdan şoňa ijaza beripdir. Indi bir Ahunjan bagyşlaň bir gürrüň ortada barda. Şu mugy howze-i elmiýe bar hop. Beter-de kän ýani hala biz Wahabi bile Usmani bile ýa şoňa hiç işimiz ýok. Howze-i elmiýe bilen ahunyň kesreti diniň üstünde, merdimiň üstünde näme peýdasy bar şonuň? Biz görmedik şony. Biz bir obaň içinde zendegi edýek, içinde hatda-ägal on bäş sany ahun bar. Zamany boldy, biz gitdik oturdyk, emamy jemaat ýok, gitdik ahuny alyp geldik yzyndan. Men diýjek bolýan ol howze-i elmiýe ki, gelýä şo zekat iki ýaňy aýtdyň a fagyryň haky şol. Meskiniň haky şol, gerekli adamyň haky şol. We Sure-i Bagarada gelipdir a 87 däne guruhy sanapdyr. We ahyryn guruhy şonuň şonuň mutewelli emr diýip agzaýar şonda iştiba etmesem. Ýani şol adamy ki ýa ala surasyny şaýat iştiba diýäýin men. Weli şu guruhbendide gelip şony diýär. Indi şu howze-i elmiýe ki eren gelýär ahuny perweriş berýär. We şo gelýär jamaýaň içine we men diýýär pygambaryň lybasyny geýdim diýýär. Biz iştiba etmäliň, pygambaryň lybasy äwwel tagwa. Ki Hudaý Tagala diýýär iň ýakyn adam maňa diýýär muttagydyr diýýär. Dogrudyr. Bu ammaň içindenem biz gelýär gürrüň edýär taraf diýýär men alym diýýär we rubrusyndaky muhatebe diýýär sen diýýär ammi diýýär. Biz bu don bilen ýa peşoramak bilen merduma aldamalyň aslen. Eger ahunçylyk, ýani eger şu siziň Sen aýtýan gürrüňiň Ýok, şu piçide bolupdyr şu biziň jamianyň içinde şu muga ahunjan wele e, obalaň içinde bişter ýerli asfalt bolupdyr. Ýani mesjide gidip gelmek asan bolupdyr. Ýagynda, garda. Gadym öjre däldi, wagan palçykdy, gyndy. Asla yşyk ýokdy. Indi obalaň içi çyragany bolupdyr. Weli şu mesajit denen bekesret obalarda bar. We mesajidi ki bir imam jemaati hala goýlupdyr, bime-de bolupdyr, hala bir küçülik şaýyr aýlyk-da döwlet tarapyndan alýar, biz işimiz ýok o bile. Weli gürrüň munda ki, anguş şumar içinde adam namaz okyýar. Ýani hanabadalaň kesreti käňelipdir eren namazguzar käňelipdir. Weli ol imam jemaati ki gelýär öňde durýar, biduni hiç gune mes'uliýeti gelýär namazyny goýýar däne çykyýar gidýär. Bu meniň nazarymda bir puştupa zeden bir din şu. Mezhep be şu merdime şiri. Resulullah zamanynda gelýärdi din tablyk bolýardy näjele muşrik bilen kafir bilen tarafdy. Weli elen biz rubrumyzdaky adam musulman adam. Näme diýip mesajymyz boş elen ýani bir gazer hoze elmiýelimiz bar bu şeri ahun çykypdyr içinden. Weli bu ahunly eýni bir istilahan bagyşlan odun ýany kar bordy. Elen sen şu muga bername zende goýupdyryň 320 nefer seň bernamaň gülläp dur. Külli Türkmenistana gelip ele geçjek bolan hatda gal seniň elen bernamaň gülän adam biz indi keminden şuny gelip däne zeribini ýokara 3000 nefer diýer. 3000 nefer de ragam idaresine. Biz görjek bolýak a sen ýa meselem e, Ustad Merdani ýa şoňa meňzeş hala her kim ýani. Gelip däne diniň üstünden geplejek bolsa wala din awwel gelýän namaz oky diýýär. Hudaý Taala Kuranda gygyryp dedi ýa men sizi ýaratdym diýe jin bilen ensi diýe fakat meni ýalkaň diýip dänim. Biz elän gelip däni uşak-uşak gürrüňleri edýek, meselem gelýek aýagy näjire ýuwmaly, eli näjire ýuwmaly, ony näşe etmeli. Diniň äsli äwwel namaz ondan zekat. Ki özüňiz-de aýtdyňyz şuny. Meniň gürrüň meniň gürrüňim bu ki, diniň esasy täblig şo bolman dur elän. Uşak-duşak zatlar bile biz merdimi gelip dogry ýola hidaýat edip bilmeýik ahunjan. Dogrudyr. Sen indi Dogry däl. Siz gepläň işgali ýok siz gepläň. Haýyş etýän wede hak sen bilen seň aýtýanyň dogry. Myň aňyrsynda. Ýok men kary däl wede. Ýok. Siz Ahunjan Hudaýy öňümize goýmaly ondan hakyň. Men eşýäňmi haka hak diýmeli da sen sen meň ahundan irad alanyň bilen men seň aýtýan kebiň hak bolansoň men saňa nahak diýjekgä. Seň aýtýan kebiň hak, myň aňyrsynda bir 60, 70, 80 ýyldaky bir edilen kemçilik bar, bir zäf bar. Indi ony gelip dur doldurmaklyk da bar hem bir näme diýeýin uzak wagt aljak. Gynansak-da, seň şu aýtýan zadyň çyndan bolguly. Ki şu günki biziň hüjrelerimiz bir azat mert, bir azat endiş, bir mufekkir, bir mutefekkir, bir bar hem professor ýalak adamlary jama täbirlemekden gynansak-da, agym galygly. Näme diýip, munda kän eleller bar. Ýa kän illetler bar, keşi mäluller orta gider. Näme etmeli? Näme etmeli men bilmeýän. Biz elden gelen ederis. Ýöne muň aňyrsynda bar hem lommoý-lommoý illetler ýatyr gardaş. Iňki hemmesi-de niräk barýar? Hüjräň adamlarynyň, ussatlaryň tagwasyna barýar. Şu ýerki Mufti Mehmet Şefi Osman Ramazan şu arkamdaky tefsirde awalky jildinde Maryful Kuranyň awalky jildinde 444-nji sefesinde diýýär, hüjreleri ösdürmeden üçin, pişreft bermeden üçin kän bernamerizi bolýar diýýär. Emma asyl pikir etmeli näme ussatlara pikir etmeli diýipdir. Ussatlar näme bolsa şägirtler şo diýipdir. Gynansakda biziň ella maşallah hemmesi däl, ýöne köpüsi şeýle biziň hüjrelerimiz ol milleti hidaýat etmek dursun, Minamalyň elini tutmak dursun, millete hijap öwretmek dursun, millete namaz öwretmek dursun. Heniz şu öz elindäki on ýyl okaýan mollany ella maşalla hemmesi diýip edemaka, ýöne köpüsi şeýle, şony adam edip bilenak. Ol indi jawanyň elini tutmak dursun. Näme diýip, näme diýip ony kän elletler bar. Keşi mälullar-da gynansak-da kän ellet. Näme etmeli? Elden geleni ederis-da, bir derdi ki gynansak-da muň dermany uzak wagt tutulýar ýöne. Ýok, Akhunjan, ýene bir gürrüň bar. Elhan, e, siz indi şu sopuçylygyň hakynda gürrüň edýäňiz-de. Islamyň haky, ýagny biz islamdan öňüçä gideli ýahudiýetiň kitabyny okaýly, Hazreti Musaň kitabyny, soň geleýli Hazreti Isaň kitabyny. Şola gelýä şu zendigiň içindäki bolan ýa şu sopuçylygyň hakykatyny byda garşyly açyklapdyrlar. Gelip aga şu ýalan diýme, gyýbat etme, Hudaýyň buýrugy bolar. Biz şolaň bir toparyny okudyk. Men hala Mesjid Mekkide meselem ir bir şuny metreh etdim men. Hala bir 20 ýyl piş meselem hala bir ittifak edişdi. Özüňiz-de men şu ýerde huzuran werdim. Weli gürrüň munuň üstündeki elhän şu ittifak iki düşýä, meselen diýekde biz indi ahun bilen gürrüň edýäk. Esen biz amy adam bilen gürrüň etmeýäk. Aýa şu ahunlaň kesreti, käňelmekleri, hop jamiýede şulary käňelmekleri Näme peýda beripdir men şuňa heýran elän. Peýda beren. Siz şony açyklaň ýani bir sany ahun başarypmy 5 neferi gelsin şu biz sopuçylyk diýekde ýani hudaýa tewekkül etsin ýalan diýmesin gyýbat etmesin işim ýok hudaýdan gorkup zendigi etsin ýani sopuçylygyň hakykaty şoda sen hudaýdan gorkýaň merdime bet diýmeýäň hudaýdan gorkýaň merdime zyýan ýetirmeýäň men diýjek bolýan şol näme peýda beripdir ene men şony biljek bolýan ene Gynansak-da, Haýyşa şu mowrutda bir bernama goýulsyn. Gynansak-da, türkmen iliň hüjreleriniň mes'uliýeti köp beter sengin. Emma şu mes'uliýeti, ýaňy aýtdym, wefa etmeklikde, ýaňy aýtýan awada, milletiň hidaýaty dursun, köpüsi, ella maşalla, öz mollasyny hidaýat etmeden-de ajiz galar. O peýda ki dursun, millete peýda dursun. Sen şu mollaň özüne peýda bermesi kyn bolar gynansak. Ýöne bir zat bar, isleýäňmi? Şol gowy terbiýe bolmaýdy Ahunjan, şol. Aýdyň siz. Ýa aýtjak bolýanym bir Aýdyň siz aýdyň. Sorag jogap da bilýäňmi? Oňam muny net alýarlar, zat etýärler. Seň ýürek sözüňi men kabul, men enkarym ýok, eşidýäňmi? Ýöne şujra uzagrak gürrüň edeňde bir ijtimaýy gürrüň-de seň aýtýanyň düşünmeli gürrüň. Meňki gawy bolýar, ýöne palan şony gözläp-de oty. Ýöne bäzem gyn görýärler-de bolýar, eşidýäňmi? Şuny biraz hulasa edeýli, bolýarmy? Başga-da bir aýtjak gürrüň bolsa aýda. Men gürrüňki aýtjak bolsaň kän Akunjan. Weli men diýjek bolýan haýyş edýän sizden hala üstüňizde häjime kän heý görä işim ýok. Ola iki gelýä diýä aý diýä biz diýä fylan diýä hukmy fylan hereketi fylan işimi ebadeti diýä ata babalarymyz enjam beripdi siz biziň Kurany açyň meni okyň her ýerde ata babaň gürrüňi bolupdyr şony ýa muşrikle diýipdir ýa kafirle diýipdir hop muny gaçyp bolmaýar ýani ata babaň ady gelende her pygambaryň öňüne duralanda diýipdirler biziň ata babalarymyz bö diýip sen bö diýeň diýip ki iň ulusy hem Hazreti Ibrahim ki geldi meselem Dädesi Azer diýip atly ele gelýär diýdi, geldi ýa bu ýoluňyz iştiba diýdi. Ondan diýdi bizim ata-babalarymyz büjre. Men diýjek bolýan ki bizim garşymyzda ne fylan ahun ne fylan mufti bar, bizim garşymyzda Hudaý bar. Ertir gün gözümiz ýumulanda o ýerde Hudaýa jogap bermeli biz. Mundan gaçyp bolmaýar hiç. Men muny diýjek bolýan. Sen her nagat gel fiqhi kitap oky. Gel behterin tafasiri Kurany oky. Weli sen gelip däni Hudaýdan gorkmajak bolsaň, sen 52 ahun bolasy sen. Peýdaň ýok ki, sen wagty 5 sany mollany ahuny gelip gowy terbiýet etmäpdiriň, jamaa sud ýetirmäpdiriň. Indi sen her mertebede bolasy sen. Men diýjek bolýan äwwel haýyş edýän rişeýi bu gaziýelere ýetişiň wagty şula häl bolsa wagty bir siz muhlis muhlis adamlary terbiýet etseňiz yzyndan jame-de gat'an öwrüler muňa hiç şek etmäň weli biz gelip bir uşak uşak zatlar gelip ýani peýgiri etsek o diniň asly wagty beýninden giripdir ýani gelýär aqimussalat we atuz zakat diýip gygyrýady ýa hemişe äwwel namazy gelýär oky ondan zakat diýip Menim nazarymda namaz bizim jamamyzda okulmaýar ki mutaessifane elan bilferzi men özüm de mesjidi däl ýani her kim her pişmamyň yzynda namaz okasym gelmeýär. Şon ehsas edýän Hudaýdan şüri şola namaz okutmaýar sizler. Başga bir gasty garaz şahsyları bar hala şoňa meňzeş. Rabbim Allah towfik berse bolar. Ýaňky aýdan gürrüňde birçe nokta men yslah edeýin. Ýaňy ol Ittibaý aba we eždadyň gürrüňi bilýäňmi? Seň aýtýanyň umumy suratynda aba we eždadyň ötenleň geçenlerimiziň yzyna düşýär diýlende, şu umuman pygamberlere garşy durup aýdylan kep. Umumy suratynda şeýle. Elbetde bir gürrüň bar, Sure Ýusufda 38-nji aýatynda Hazreti Ýusuf aleyhisselam Wettaba'tu millete abai Ibrahime we Ishaka we Ýakup diýip Ýagny pygambarlardan-da şu kep bar ki bizde geçenlerimiziň yzyna düşdük. Geçenler kim ýagny pygambar da bilýäň. Ýok, men etiraz edenler diýdim Ahunjan, ýok ýok. Men olaý ki muşkil ýok. Hudaýyň ýoly Ýok, men ol zeminä aýtdym, ýok. Ýa aýtjak bolýan. Men olaý Umumy suratynda bir islahiýa berip durun aýdýan kepiňe. Umumy suratynda şu seň aýdýanyň dogry. Bäzen şu kep aýat bar-da Kuranda aga köplenç diýýärler bilýäňmi şu kepimizde köplenç şeý diýmeliler. Ýagny hemişe beý diýmekligiň näme bolýar? Hata bolýar-da bilýäňmi inşallah taala. Şony köplenç şeý diýip aýdýar inşallah. O men muňda seň aýtýan derdiň hakynda men näme diýeýin ahyr gözüňe döneýin. Men käwagtda gürleýän bilýäňmi janym ýanyp gürleýän da gürlämde näme diýýän bilýäňmi Türkmenistana birçe ýyl biziň elimize beransyz diýýän. Birçe ýyl millet gelsin biziň tälimizde otursyn diýýän we häbi gör diýr diýmesinle ozam sen tähawwul täbil al sen inşallah taala. Metjitleň dorşuna inşallah. Gürrüň şonuň üstünde şol. Men şonuň üstünde ýani eger öz alyp barýan ýoluma, öz tabligyma, öz dawatyma men şu gadar ýagynym bar. Eger Rabbim Allah Taala şuny öwüdürip-de millet türkmen şuny düşünse, yngylaby ferhengi bolar inşallah. Inşallah, inşallah. Gözüňe döneýin. Ana soragymy da kän men ganymat ýazdym felen men bir däne meseläni metre etdim siz bile. Ki beter yzy kändi weli hala felen wagtym wagtyňyzy almaýyn men. Hala ser fursatda haýyş edýän eger men şu bernamada şereket etsem ejaza beriň ki başga mowzulary da metre edip bileýin de. Gözüňe döneýin ota haýyş edýän sen aýtýan gürrüňleň gowy gürrüň eşitýäň düşünmeli gürrüň ýöne haýyş edýän bir sorag metre ediň bolýamy sorag bolsun şon millet muňa sorag jogap diýip gelýärde bolýamy inşallah eger sen ýaly oglanlar bir häketjek bolsa bir juda gerek konferans goýaýly men oňa-da wagt goýarys inşallah bolýamy inşallah. Hala Ahunjan biz bir ýerde bir şu beter esasy zatlary metreh etdik. Oglanlaň biri fekh okypdy, geldi maňa öter diýdi, seniň diýen zatlaň pişipa uftady diýdi, hop. Ýa ýa. Bizim elem jamiämiziň derdi näme? Ol iki ehsas edýä bir zady bilýä, şol gaziýede gelip meselen diýende mutehassys bolupdyr. Wagty gelýä şu kebir bile, gurur bile gelýä şu jüre gürrüň edýä. Nauzubillah şeýtan ýa iblis-de şo ýerde gelip mukarreplerdendi. Weli şu kebir geldi şuny ýykdy. Hiç zat pişwagtada ýagny Allah Teala geldi bir gumdan palçykdan e, Hazreti Adamy ýaratdy geldi geliň sejde ediň diýdi. Şo-da bir nauzubillah pişwagtada bir zatdy. Näme şeýtanyň fikri bile. Biz ýagny geleliň Seň aýdýan gürrüňiň gowy gürrüň, beter jalyp gürrüň, asypşynasy bolmalyda jama. Ýöne meň aýtjak bolýan pişnahym näme? Şu asypşynasy içtimaýy aýtjak bolýanym bir jüdegene bir laýw goýaýly diýende bilýäň, bir tany porsuş pasoky goýaýly inşallah. Hiç muşkili ýok hala men hytmatyňyzda weli gürrüň munda ki men haýyş edýän elän şu bernamalary ki goýýaňyz wagty ki goýýaňyz enerji sarf edýäňiz Geliň rişeýi mesaýyly hal ediň. Ýagny eger men diýjek bolýan, aga fylankes fylan ýoly gidýär, fylankes fylan ýoly gidýär. Biz asly gürrüňimiz awwal Hudaý bolsun. Ýani bizim ene gastymyz garazymyz da şo-da, siz ene zähmet çekýäňiz. Ýani men ýene sen hezarha kitap oky, weli sen Hudaýdan gorkman gezjek bolsaň diýe bahuda baş, padyşahy kon diýe bihuda baş herçe haýy kon. Ho her iş edip bilýäň, her ýalňyş işe garşy sen gidip bilýäň. Weli Hudaýyň nemesinde sen Hudaýyň çarçuwy bilen gitmeli bolýaň. Ýani iň gawysy-da ýalan diýmeli däl bolýaň adam. Ýani şudagar diliň gawy bolmaly ki, sen hakykaty aýdyp bilmeli şo ýerde. Türkmen Hakykat ili ki ol Haýyş etýän. Türkmen ili eger nejat bermeli bolsak, türkmen ili eger şi fesatdan, şi fagry ferhengi, mali, ijtimaýy asyplardan eger bir nejat tapmaly bolsak, muňa awwal başdan edilmeli iş haky belli etmeli, hak jamaty belli etmeli. Çün ta zaman ki millet hakka gelmese, hak ulamalaryň ýanyna gelmese, metjitde dogrulanmar, hejapda dogrulanmar, akydada dogrulanmar, hiç zatda dogrulanmar. Iň hama ahunma dogrulanýan bolsa, näme üçin dogrulanmaýar? Çünki şol umumy suratda hemmesi diýemak, hak däl umumy suratynda. Nahaka meňzeş ýa nahak bolupdyrlar, harama meňzeş iýipdirler, ämin diýipdirler, kabul bolsun diýipdirler, rişeden haraplap görüpdirler. Oňşa daýza men şu zähmetim awal başda ahyrynda Haklygyňy sabyt etmeli öňünçä. Ta geljekde inşallah bir ak güni ýeter ýaly inşallah. Bolýamy? Dogry. Indi Ahunjan ýene bir gürrüň bar. Elhan biz şol ýaňy Ahunyň gürrüňini edýäkde. Türkmeniň içinde bir pis nagyl bar. Men hala bir bir ýerdeki hala ýeke Iran däl başga ýeriň meselem adamlary üýşüpdi meselem türkmen nagyllary ýatdan çykmasyn diýip meselem Afganystanyň Türkmenistanyň ýa başga ýeriň türkmenleri üýşüpdiler. Şo ýerde men Şuny mätre etdim, ýazdym aga, ahunyň diýenini et, edenini etme, bu bir iştibah gürrüňki, bizim jamämize jaý düşüpdir, hi bir bolarmy ahunyň diýeni gelip däni, meselen diýen, Kuranyň üsti bile bolsun, sünnetiň üsti bile bolsun, hop, weli eden işi iştibah bolsun. Ki bu kidigi ahunlykdan çykýa ki hemçin zady boljak bolsa. Men diýjek bolýan, Şu gürrüň şu ýalňyş gürrüň dilen biziň jamaamyň içinde bar. Ahunyň diýenini et edenini etme bir meniň nazarymda bir iştibah zat. Ki Kuran gelýär diýýär bir nefer her nat bilsin diýýär. Weli ol eden işi bilen şony sabyt etmeli diýýär. Biz elen gelýek şahadeteýni diýek yzyndan amelimiz bilen gelip musulmançylygymyzy sabyt etmeli. Öjre boljak bolsa hemme kişi musulman bolup bilýär ki şahadeteýni diýip. Sen äni namazyňa gelip däni mudawimet gelip däni goýmaly içinde. Mäkäm durmaly içinde ki sen gel bir musulman bol we yzyndan-da başga bir ybadatlaryňy ýa başga bir gawanin ki saňa wez bolupdyr olary peýrewi edip dänim. Boldy musulman doganym Şuda bir görme Salamat bol sen haýyşym Bolýar şi salamat boluň. indikisi ile geleňde bar ahym sen serpen sorag Jan. jogap bilen gel eşýäňmi şony şikaýat Men etýänler bolýar. soragym ýok men Eger, eger bar ahym, bizler mesaili ijtimaýy gürrüň etmeli bolsak, oňa jüdägäne özüň ýalak başa düşümli oglanly geýin, laý goýlaga asip şinasiýa gowmy törkemen. Sen aýtjak haýyş etýän men, sen şuny ýalak gürrüňleňi şo taýda meslehet. Şol bir kelasyň özi, bir laýwyň özi mahsus porsiş pasohyňky-da. Onuň bu taýda bar ahym net alýan oglanlar bar, internet alýan oglanlar bar, wagt goýýan oglanlar bar ki mahsus şi Porseş pasoh diýip otyr. Men senden şondan haýyş etýän inşallah bolýamy? Salamat boluň bolýa tamam. Bolýa gözüňe döneýin. Saglykda görşeýli. Eliňe alman seýran hoş. Bolýa bolýa. Lan musulman oglum şa wagtda şu forum bir ýürekli, ýüregi dertli zatly adamda gelýär bilýäň. Onsoň sizde maňa diýýäňiz harbyçy ýanagyny çykaryp gör. Ýok çykaryp bolmaýar ýüregi doly. Eger muny çykaryp görsem bu-da ahun molladan bir bet ahlagy boljak bolýarmy, bir bietinaýy boljak. Muny aýtýan kemler dogry gürrüň. Eger sen deke mäheli bu dä bilýäňmi? Muny aýtjak bolýan sizde bizi tähammül ediň da bilýäňmi inşallah. Bagyşlaň hulasa wagt hem 2 sagatdan hem tagryban geçip bardy. Allah taala kutaýlary kabul etsin. Kutaýlary bagyşlasyn, maaf etsin Hudaý taala. Bizden hem kabul etsin. Inşallah gaýrat edeliň. Din diýanatyny öwrenmeklige inşallah zähmet çekeliň. Inşallah taala biziň hem dünýe hem ahyretimiz hoşdugyny Allah taala şu öz dini islam kamyl dinimizde goýupdyr. Allah muvaffak etsin. Bagyşlap olyň köp adam ýaly hem nowada dur. Şuwara hem falança adam diýen ýaly. Bulary getirip bolmady. Täze ýazgylar da kän heýweren diýseň kän. Inşallah Allah taala nesip etse ertaşym belki walla Mufti Merdani sahip wagt etsin. Inşallah şu forum tüýjek bilen öwge gideris. Umyt Hudaý Taala biz türkmen ili bir ak güne çykarsyn. Bagyşlap olyň. Esselamu aleýkum we rahmetullah.